Akşamınız hayırlı vatandaşlar, iyileşler. Salam hemmeňize. Almurada sana da salam geçýärşi. Gelen Şuna. ýaşy tamam söhbet kardeşim saglyk Oo. Ýoklar hemmeňize salam. Haýyrly akşamlar. Ona başla berelim. Almurada bugünkü soragy jogap gepleşigimizi men art barmaly boldum, ikimiz ap barmaly boldyk ha sorsy. Ne Töwerek taşdan SMS ýazýarlar, hat ýazýarlar, soňky wagtlar bir küçünden 4 taş günden bäri kimine näme boldy, Merdan Muhammedow näme boldy ekranlarda görnünok. Egilikmi? Ya Türkmenistana alyp gitdilermi ya Türk polisiýalary içeri galdymy diýilen soraglar kän gelýär. Bizem bu soraglary birwirden dälle ekranda jogap bermeli. Nemäni kararyna geldik iň sonunda. Almurada aýyň 11-ine hakykatdan Merdan Muhammedow Türkiýanyň içerik polisiýa işgärleri tarapyndan daşaryk çykanda saklanyldy eýlepdi. Saklanan soň içeri galdylar, sorag jogaba çekdiler. Onuň saklanmagynyň sebebi üstünden arş şikaýet edilipdir. Bir iki sana adamyň üstünde bir iki sana adamlaryň at familiýalary çykdy. Kimlerdigi näme sebäpden arş şikaýet edendikleri bize ma'lum boldy. Indi görülip otursa Almuradaga arş şikaýet edenlerim ütgeşik adamlar däl. Onu elbette köpüňiz tanıýaňyz. Belki tanamayanlarım bardyr arasında. Arş şikaýet edenlerden biri şu Türkmenistanyň Türkiýedäki pasostuwasynda resmi däl ýagdaýda işläp şolara işläp hyzmat edip beren Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy Agmurat Böriýew diýilen bir şahys. Özü Kapadokya Üniversitetinde okan. Nevşehir, Türkiýanyň Nevşehir diýilen ilçesinde ýerleşýän Kapadokya Üniversitetinde okan. Bu Agmurat Böriýew diýilen şahys kişi aslında 2 ýyl mundan kimine Merdan Muhammedow şolar ýalyk maňa paýyş söz aýtdy, paýyş sözler bilen maňa şeýle görüldi diýip Türkiýanyň Içeri işler ministrligine näme ýazýar? Şikaýet edýär hasy orada, arda ýazýar. Şunyň saklanmagyny isleýändir. Bunyň ikincisi bolsa, bularyň ýa-ni ekranlara çykarylan aktivistlerden birisi Dursultan Taganowa. Dursultan Taganowanyň esasy arş şikaýetleriniň birisi şolar ýalyk, ýa-ni Agmurat Böriýew diýilen şahsyň arş şikaýet edişi ýalyk. Olam Taganowada paýyş söz sökdi diýip Merdan Muhammedow paýyş söz sökdi maňa diýip şolar ýalyk nemesi bar. Ýadan arş şikaýetlerini şolar ýalyk sözler geçýär. Almurada. Indi bular näme sebäpden bular ýalyk arş şikaýet ýazdylar diýilen soraglar çykýardy orta. Biziňe oň bilen hem çäklenen o. Arş şikaýet ýazanlaryndan soň saklanýar we bularyň nemeleri kemiňden işem Merdan Muhammedowyň işem Interpol'a berilipdir. Indi Interpol'a näme üçin berilipdir, näme sebäpden berilipdir we Interpol'a bermek olar ýalyk şahsyslaryň, olar ýalyk kişileriň güýji ýetýärmi Merdan Muhammedow Interpol'a bermäne? Bu şahsyslaryň arkasynda kimler durýar? Agmurat Böriýew diýilen kişini häzir ekrana getirecek bolar. Indi Agmurat Böriýew fakta birazçyk üstüne durup geçeli. Agmurat Böriýew ýa-ni gaýtşym ýalyk Türkmenistanyň Türkiýedäki pasostuwasynda elçixanasyna resmi däl ýagdaýda hyzmat edip şolaryň ýa-ni diýen nemelerini ýerine ýetirip berýän bir kişi. Okuyan üniversitetinde de bir näçe sany türkmen okuýar, şu türkmenlere de ýol başçylyk edýän bir kişi Agmurat Böriýew. Buňam ýa-ni pasostuwan Türkmenistanyň Ankaradaky elçixanasynyň başlygy Mekan Işanyguliýew bilen ýakyndan tanışyklygy bar eken, hatda şoň bilen bile düşen suratlary bar eken. Şonuň esasynda şolaryň akly bilen Merdan Muhammedowyň üstüne arş şikaýet edilýär. Şolaryň nemesi bilen ýa-ni protokolunyň esasynda Türkmenistanyň häzirki
Jenayetkar hökümeti özleri resmi ýagdaýda, resmi taýdan öz atlaryny ulanyp şikaýet edip bilmän, şolar ýaly ikinji bir kişilerin üstünden şikaýet etdirýärler. Şolaryň kömegi bilenem, şolaryň güýji bilenem Interpola berýärler Merdan Muhammedowy. Dursultan Taganowa da edir şolar ýaly. Dursultan Taganowa buň şikaýet etdirmesiniň arkasynda kim bar diýilen soragy çyky. Elbetde buny biz bilýär. Ýöne bu meseleni Halmurad daga saňa geçirjek. Sen özüň üstüne nemetik geçersiň, durup geçersiň. Kıskaça şeylere Halmurad daga. Halmurad Böreýew onsoň garap Türkmenistandaky bir kanun ýagdaýda geçirilýän prezident saýlawlaryna Türkiýanyň Nevşehir ilçesinde ýerleşen Kapadokya Üniversitetinde okuyan Türkmen ýaşlarynyň arasynda şu saýlawlara gatnaşyň, şu saýlawlara gatnaşýan Gurbanul Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ses beriň diýilgi propaganda, yani propaganda nemelerini aýdýar. Talipleriň arasynda sözlerini aýdýar. Ve meýletin şoňa ses berdirmekligine gatnaşdyrýar Türkmen ýaşlaryny. Okap gören Türkmen ýaşlaryň soňuna Merdan Muhammedow bilen, yani biz bilen hasosy ara baglanşyp gurýar, jaň edýär bize şeýle Agmurad Böreýew diýilen kişi ýa şahys şolar ýaly hereketler edýär. Şu taýda okap gören Türkmen ýaşlaryna saýlawa gatnaşyň, şoňa ses beriň, meýletin ses beriň diýip aýdýar, ýani öz nemesini diňletýär diýip, buňa çözüm barmy diýip Merdan Muhammedow habar etdirýär. Merdan Muhammedow hem şonuň esasynda Agmurad Böreýew diýilen kişiye jaň edýär. Sen näme etip beren zadyň özüň bir bilýärmi diýilen bir ýagdaýda. Agmurad Böreýew jaň edenden soň Agmurad Böreýew Merdan Muhammedowyň sözlerini diňlenden soň oňa baray näme etip gelsene diýilgi paýyş sözlerini ulanyp Merdan Muhammedowyň ýüzüne telefon öçürýär. Ondan soň kilen jaň edýär Merdan Muhammedow, onda da telefon açmaýar. Şeýle bilen Merdan Muhammedow maňa jaň edip şu Agmurad Böreýew jaň etmeli, şeýle hereketler edýär. Ve şolar ýaly zatlar diýen eken diýip maňa geçirýär nomerini we men jaň edýän WhatsApp üstünden. Ve maňa da edil şonuň ýaly sözler diýär, ýöne maňa paýyş söz diýenok, seni şolardan diýip meňem ýüzüme öçürýär. Ne diýjek bolýanym, Agmurad Böreýew Merdan Muhammedowyň üstüne bil kaslaýyn maňa garşy şolar ýaly paýyş sözleri ulan diýilen şikaýetlerde Türkiýanyň Içeri işler ministrligine şikaýet edýär. Ýöne o taýda Merdan Muhammedow öz ýazan beýannamasynda da paýyş söz ulanmanlygyny aýdyp geçýär. Ýöne günä ýönkemi esasynda maňa garşylyklaryň paýyş söz ulandy diýilen sözlerini ýazan şikaýetlarynyň içinde ýerleşdirýär. Gysgaça şeýlere Halmurad düşündürüş berdim. Bunyň üstüne elbette seňem köp bilgilerim bar. Onsoň şundur geçeýin, gatykän soranlar boldy. Merdan Muhammedow nirede, eger mümkin bolsa aýtsaňyz diýip bizim habar kanallarymyzda da Telegram Hasama habar kanalyna admin habar bernemeligine de ýazýarlar. Näme üçin bunu ek habarlara paýlaşaňyz zat diýip şolara da bir gysgaça jogap bolsun. Halmurad. Sağ ol bolly. Tamamlanmalysaň onda men dowam etdirberin. Ýurtdaşlar hakykatdan meni ondan 6 gün bolýar, ya 5 gün, 6-njy gün şuň aýyň 11-ine kemine, ýani Merdan köçä şol gapdalynaky dukany azgarma baryny polis tarapyndan saklanýar. O nähil saklanýar? Oňam saklanşynyň bir taryhy bar. O söhbet aýtman men üstüne ýetirin. Şol ýanky Merdanyň ýa keminiň üstünden 2 ýyl mundan uzalar edilýär. Bir geleginde her biri 2 gede gardypdyr şu adamlar. Ondan munyň üstüne goşmaça Türkmenistanyna şol Interpola arda berilýär. Şol Interpoluň üstü bilen arda berilende, ondan Interpolu diýen ähli döwletler şu berilen adamy jenayetkär hökmüne ýa bir jenaýet edipmi etmänmi şonu anyklamak üçin hökmän şertde şol adamlary tapylan ýa tutulan ýerine saklaýmaly.
Ene bularım merdan ýa-da bizim keminämizi tutmak üçin şol Interpol'u arda ýazýarlar Türkmenistanyň. Oňa şol gyzyl bülten ýylýarda şol duran ýerine tutulaýmaly şo ýa-ni Interpol'a giren döwletler. Haýsam bolsa birini, ol Ýewropa bolsun, Amerika bolsun ýa başga bir döwlet. Türkiýe de şol Interpol'a giren döwletleriň biri. Muny 2 ýyl mundan ozal beripdirler. O çärjegde şu taýda eger mümkin bolsa söhbet ekrana çykar, bir topar gözlenýän adamlar bar. Şolaň içinde de bizim keminämiziň ýa-da merdanyň ady geçýär. Ýöne bu zatlardan hiç birimiz bihabar, onu şol ýa-ni polisiýa darasyndan ýa öz içinde saklap halka görkezmän öweden bolmalar, bular ýöreýte urnan oýunlary. Ýöne bärde ýuridik taýdan mende gatullykan soraw bar. Kemine ýagny merdan Türkmenistany 14 ýaşynda terk edip Türkiýe göçüp gelen maşgalasy bilen. 14 ýaşly kämillik ýaşyna ýetmedik. Tek pasport alyp ýetişmedik çağany. O nädip bular internet ýa-ni Interpol'a berip bilýärler. Ol 14 ýaşyndan mer Türkiýede ýaşap. Eger berjek bolsa Interpol'u Türkiýe bermeli. Türkmenistanyň berme haky ýok. Ine bular şol şeýdip, Türkmenistany näme jenaýat edip durur? O arada kelam agy söz ýok. Ine şol iki tane şahs var, şo arda ýazan. Bize diýe paýyş söz aýtdy, ýa ine şol prezidentlik kampaniýasyna şo studentleri mezbur edipdir da şol ýa-ni başdaky ady tutun kişi Agmrat Böreýew. Şo Böreýew diýilen şol okuyan universitetdäki ýigitleri, gyzlary basyş edipdir. Siz hökmany şertde Serdar Berdimuhammedow ses bermeli. Olaram şu habary alyp ýa-ni merdana ýetiriýärler jaň edip. Olum bu arada gyzyklanyp şol Böreýewe jaň edýär boli, olum ine özi aňyrdan paýyşda aýdyp trubkany taşlaýar. Merdan ýanam gaýta jaň edýär bol, alanak soňraky gurrunlaryny sen özüň bilýän, onu gerek wagty özüň düşünüp aýdyp berersiň. Esasy zat şol taýda töhmet atylýar. Ine merdan paýyşda aýtdy diýip. Ine men merdany 4 ýyl bäri tanıyan, o halkyň nädäl, şu iki çak gepleşiklerde, duşuklerde, görleşiklerde, ýeke ýerde şoň agynyň paýyşda däl, şu paýyşda da goloý durýan söze maýdana solýar. Oň leksikony ýok zat, o näde aýdýar? Ya näde aýtmaly? Eger şonu saparykly maýdan bolsa ýa Halmurat söýün aýtdy diýseler, ynansa bordy. Sebäp onun biz ekranyny da hemme wagda aýdyp berendik, ýöne gerek wagty iki çak görüňdeşlikde onu maýdalýar. Beternem etmeli bolýar. Kanun ýol beren, ekranyň düzgün tertibi bar, medeniýeti bar. Şoň üçin bir topar ýerde bizim dilimizde işläp gelýär. Ýönem ýa-ni kemine paýyşda aýtdy birine diýse, ol töhmediňe molusy. Bolýar. Indi aňyrlygyna getsek, Dur Sultan Tağanow da bardy berdi. Meni hayran galdyrýan zat şol esasanam ol özüni mundan edeline wagt deňeşdirip görsek 2 ýyl mundan ozal ene men hukuk goraýjy diýip ene Türkiýede näme goramatýan, ene men şol hukuk goraýan adamlary kimin hukuk temsilden bolsa maňa jaň ediň diýen adam biriniň üstünden arda edip onu ema maňa diýip paýyşda aýtdy diýip polisiýa arda ýazýar. Oňa özi ýazana, onu ýazdyrýarlar. Ene şo ýazany üçin soň o taýda wezipe berýärler, sen hukuk goraýjy bol, kim ýanyna gelse soň olaň adyny zadyny aňryk geçirmerler Türkmenistan. Ýöne şu Dur Sultan Tağanow aňyrsynda kim oň ýüpün çekýär? Maňa mundan ol adam edip oturan ýa ol adamyň edip oturan hereketi mundan 20 ýyl ozalan belli. Ýa 25 ýyl ozalan. Ýöne şuň kun olaň adyny tutup ýa olary insaba çağırmak zerurçylygy ýok. Men pikir edýärdim, ýurda baramyzda şulaň hemmejin bir otaly illüstrasiýa geçirilerine jogapkarçylyga çekerdi. Yok, bulam özleri geçin ön ayağı öz cezasyny ılgap barýarlar, bolýar. Bu gurrun dowamy bolar elbetde. Bir däl, iki däl gerek bolsa 10 gepleşik geçirer.
Hemmecik zady jikmejik edip halka çıkarıp otursa şutaydy. Şoň üçin dokumental faktlarym gerek bor. Aňyrsyndan tutar. Şol Dur Sultan kim hakyna tutupdyr, kimiň üstüne kuşgurypdyr. Näme üçin şol oýunlar Türkiýede gornup berdiňe Dur Sultanyň beýlekleri marotaydy. Bir gidip ýatan skema ýa-ni mehemen yerine yerine diýen şol Türkiýede yerini gurnap beren oýunlary şol sada türkmeni tora salmaly. Ay men sen hukugyň orajak, men sen pasportyňy uzaldyp berjek, men sen wizaňy uzaldyp berjek, çalyşyp berjek, näme etjek. Şey dip adamlar, närazy adamlar tapyp soňam spesial ýa-da sany waňyrlygyny uradylar. Ona da anlyk görkezme diýip aýtmaýan, size mysal 20-nji ýylda näçe adam bardy aktiw çykyş edýän. Halkyň sesini men kanalymda 5 minutdan 10 minutdan 15 minutdan ekranyň aňyrsyna durup bärsinne durup yüzlerçe adam her gün maňa jan edip durdy. Şol döwlet ýa halk aladasy bilen. Ene şol 20-nji ýylda şol sokulan adamlar bar. Aktivist, boktivistler, men utanamak söýdi, ýazyň men üstümden ardan başarsaňyz. Ene şolar halkyň ünsüni böldüler, sogdular, esasy meseleden ozal ýarym gorkak türkmeniň gözüniň owadan aljak bolup 5 sanam tutanmalylar, basanmalylar, özlerini uranmalylar, ýenjenmalylar, şol esasy göreşek adamlary şolaň ünsüni göreşden sogmakçy boldular. Bir topar şol allygy ynanyp gitdim, onam aýtmak gerek. Ýöne, wagtyň geçmegi bilen ondan bäri meni şumal 3 ýyl doldy. Adamlar düşünüp oturuyor. Kimin kimdigini, meselen nerdedigini, problemaň nämedigini, kimin kime nähil hyzmat edýärligini açylyp durny. Şu merdanyň tutulmagan bir tarapdan halkymyz üçin gaty uly bähbit, bir tarapdan gynançly, işläp beren ýigdi işinden sowdularda wagtlaýyn. Ýöne beýleki tarapdan bähbit ene suwud etmäne ikisanyny şahsiýeti çykardykda şahsiýet diýip aýdan men näme bol goşadyrnagy üçin näkiler adam diýip aýdasym melina. Ene şol Dur Sultanyň şol ene hukuk goraýjy goşadyrnagy üçin näki. Almada. Sözün jemlen bolsa meniň üstüne ýetirip geçen şutaýda. Aýta. Häzir kwatda ekrany görüp oturanyňyz sağ tarapdaky Murat Börüf diýilen kişi, çep tarapdakam Türkmenistanyň Ankaradaky ilçikanasynyň başlygy Mekan Işanguliýew. Şular Türkmenistanyň ilçikanasy Türkiýede özleriniň näde pokly pis işleri bağ bolsa şolary resmi bolmaýan özlerine hyzmat edip beren goşadyrnagy içindäki şahslaryň üstülen etdirýärler. Ýöne hiç bir resmileriniň ady geçenok ýa hiç bir resmiler öňe çykanok. O şahsiýetlerim häzirki wagtda olaryň biri ýa-ni suratda ekranlarda görýäniňiz Agymrat Börüf, Miral Yaraş diýip biri bar we Maksat Durduýew diýip ýene biri bardy. Ýene bir kisany bar, iki sany gyz, olar häzirki wagtda aýdyp geçmer, olar özleri düşünüp towa geldiler. Şu 3 tane goşadyrnagy içindäki ýaş ýetginjek Türkiýede ýer titreme bolanly, şu ýer titreme bolanlaky şehit bolan ýa bolmasa wepat bolan Türkmenistanyň watandaşlary bar, ýa-ni Kahramanmaraşdaky ýa Hataýdaky okap gören öyle ýaşlar. Hatda Kahramanmaraşda işläp beren bir sany uly ýaşly ýene watandaş bilen bardy. Şol ölen ýa wepat bolan türkmenleriň halk köpçüligine çykmamalygy üçin uly iş alyp baranlaryň üçünden birler şular. Şu üçti resmi däl ýagdaýda Türkmenistanyň Türkiýedäki pasostuwasyna hyzmat edip beren Tarakan Addel işgärler, ýani Tarakan Addel diýip aýdal buňa şu at bereli, şu has bolmaly. Indi şular nädip şu işi etmäne neme diýilýärler? Akyllar ýa satýa diýilen soralar ortaga çykýar. Şular Mekan Işanguliýew Ankaradaky ilçikananyň başlygy. Şularyň arkasynda durýar we şu kişileriň üstü bilen etdirýän oýunlary. Sebäbi olan özleri
çıkı bilen oklar, olaryň özleri ýazy bilen oklar, olaryň özleri ýeňnedi bilen oklar, aldyry bilen oklar. Eger olaryň özleri aldyrjak bolsalar, onu iş hasam beter ulolýar. Indi bu düşünükli, bu iş Agmurat Böreýew diýilen kişi Türkmenistanyň Türkiýedäki elçixanasynyň üstü bilen şolaryň akyly bilen şol işleri etdi. Ýöne o ýerde gynansak Kemine Merdan Muhammedowyň bu kişiye, yani şahsiýata garşy hiç ýyl ýagdaýda paýyş sözlerini ulanmasy mümkin emdi. Olar ýalyk paýyş sözleri ulanýan adam da, yani dogry aýtmak gerek. Taganwa gelinende, bu Taganwa Dursaltan Taganwanyň köp sırlaryny açdy Merdanyň özi. Onu aýdaly. Özlerim görendirler, gözellerin gözeli diýip Taganwa bagyşlap ýörüýdi. Taganwa bagyşlap video çekdi. Video çykardy Merdan Muhammedow. Bunu näme üçin çykardy? Bunun ähli oýnap duran pyspuçylyklaryň üstüne açmak üçin. Taganwa bilýän bolsaňyz başda şu aktivistler, boktivistler yaradylan wagty ekranlarda peýda bolan wagty şunu alanlarlar Taganwa diýilen kişini. Zenanam bolsa bu biziň ýanymyzda mertebesi ýok. Onu açyk aýdaly. Hatda jaňatsy ýüzüne daýdar bany. Sebäbi bu näkilek oýunlar alyp barýanlygyny, näkilek oýun oýnaýanyny biz bilýär. Ýöne hemmesini aýtmak häzirki wagtda neme däl. Şonuň üçin Taganwa şu zatlary akyl ýetirip bilme mümkinçiligi barmy diýilen soru ortaga çykýar. Taganwa bu hereketleri etdirýän adam kim? Elbetde bize gelen maglumatlara göre Taganwanyň arkasynda durup bular ýaly hereketleri etdirýän, ýa bular ýaly akyllary berýän kişi Bolgariýadan oturum alan öňkü Niyaz döwründe Türkmenistan Merkez Bankynyň başlygynyň orunbasary bolup işleýän Hacıyew. Dursaltan Taganwanyň arkasynda duran Helsinki fondunyň başlygy. Hacıyewiň nemesi bilen oýnaýar şu oýunlaryny. Näme oýunlar baý bolsa. Indi Taganwa içeride oturan wagty Merdan Muhammedow Taganwany içeriden alyp çykmak üçin ýörüýdi, şoň oturan nemesine barýar. Dursaltan Taganwanyň şu wagty Merdan Muhammedow olanan sözi ýok, sizden maňa kömek gerekler. Meniň öz adwokatym işläp berýär. Ve şol wagtyň özünde Dursaltan Taganwanyň tutan adwokatynyň ady Merdan. Siz Merdan sorak geldi diýip neme edýär? Dursaltan Taganwa aý ýüzlenýärler. Onu bilen adwokatym Merdan gelenler öýdüp Merdan Muhammedow içeri alýar. İçeri alynandan soň Merdan Muhammedow bilen gurulşan ökşeýärde. Sizden maňa kömegiňiz gerek geldi diýilen nemelerini aýdýar. Dol ýadyma düşenok häzirki wagtda. Onsoň buň içeride oturmagyň sebebi näme diýilen nemeleri gözleşdirýär, buň uğruna çykýar. Bunyň asyl sebebi oturum almak. Oturum almak üçin Türkiýanyň nemesinde meýletin saklanýar buň özi. Dogry içerik alyp bilenlerler elbetde. Meýletin özü girmese de alyp bilenlerler, oňa men ne garşy däl. Ýöne oturum almak üçin şu içeriden çykmamazlyk kararyny gelýär. Ve indi şeyler sonra çykýar halmyra dagam. Indi şular arş şikayet etdiler da Merdan Muhammedowyň üstüne. Kanunlan peýdalanyp, Türkiýanyň içerki kanunlarynyň peýdalanyp. Indi buň ýyzy bar halmyra dagam. Indi buň ýyzy Merdan Muhammedowyň häzir suwdy bolar. Suwdda da kim gatnaşar? Arş şikayet edenler geler, soraga çekiler. Siz Taganwa bolsun, Agmurat Böreýew bolsun we olara kömek edip beren goşadyrnak içindäki kişiler bolsun arka tarapdan. Bular hem hökmany ýagdaýda soraga çekiler. Ýa kanun esasında Türkiýanyň içerki kanunlary esasında arş şikayet etdilermi? Türkiýanyň içerki kanunlary esasında da bu arş şikayetiniň soňuna serediler suwd esasında. Gysgaça. Indi sözü şutaj getirjek bolýan halmyra daga. Birazcık şu demeden söz açacak bolýan. Bu Hacıyew adyna bilemok. Bir kel adam bolmaly. Helsinki fondunyň emes, Täcül Begmedowanyň ýollaşy. Ýalňyşmaýan bolsam türkmençänim dogry bilen o diýen Daşow welaýatynyň ýaşaýjysy bolan. Hacıyew diýilen kişi Helsinki fondu açyp neme edip ber harmada, ýani insan haklary goramaly neme edip işledip berdi. Ýani Türkmen vatandaşlarının haklarını gorap beren bir goşadyrnak içindäki haklaryny gorap beren bir kişi aýaly bilen ýene öz nemesi bilen deň hatarda.
Şunun üstüne biraz durup geçelim Halmurada. Kajif diýilen kişi kim? Helsinki fonduny haçan döredýär? Hakykatdan şular türkmen watandaşlarynyň nemelerini ýani mertebelerini goraýarmy hukuk taýdan? Şolary basyş etseler hukuk taýdan alyp çykýarmy hakykatdan şolada? Bilgilerini bagyň sesine durup geçeli. Ondan soň näme geçer? Soraglary jogap bermäne geçer sormaly. Bolar. O Hacif'in adı Anadurdu Hacif. Ayalım, yani familiyasını tutup geçtim. Bu ikisi Hacif, sol Merkezi Bank'ın başlığının orunmasarı. Ya orunmasarlarının biri. Başlığım Oradov. Bunlar sol 2001 yılda yemeden Türkmenistan'ın yani niyazın tutluk vaxtını haber berlenir de inniki gezeksirin kidip Merkezi Bank'ın önkü başlıklarının hemmesi tutuldu da bir topar sonkusu, önküsü kömek ederler. Başlığı değil mi? Aynı çok bankta işlerir ya bank sistemasını. Onun bunlar orada Şveç'e çıkıyor. Gele gelmeyene vatanlayıp partiyasını dörediyor. Koşadırnak için hareketini dörediyor. Saytını dörediyor açıyor. O yolunun maşa okanım yok. Onun partiyasında duran ağlar da yok. Bar olsa geçen 23 yılda neymiş ediptir çıksın halka hesabat versin. Men aydiyanım yanın olsa. Anadurdu Hacif'im Bulgariya çıkıyor. Bulgariya bunları İdina Türkmenistan'a tavşırmağın niyetine ya uğruna sebep Bulgariya odur bir Sovyet sistemasına işlek gelen devletlerin biri Moskva'nın tesiri var. Şol sahne şabadınım. Bular şo taýdan urtut, belki orasyn edişýäli bir özüne gaçyp atalga almak üçin şo taýda hukuk goraýjy fondlar diýerler. Helsinki fondy diýip at berýärler. O fond barada men aýratyn aýdyk geçen. O öz adyny däl aýalynyň adyny açýar. Bu masalan taryhy aňyrdan gelýär Sovet zamanyndan. Näme nasty şu Helsinki fondu açmaş olan hakyya hukuky barmydy? Ya kim şu fondu başynda durmalydy? Bu zatlaryň karary bar. Men hem arxivim ýanynda çykdy içinden şu Moskvada 2002-nji ýylda şu ýani Türkmenistanyň ähli oppozisiýasy Moskvada ýöneşik geçirildi. Oktyabr ayında, noyabrda da son olur. Şu oktyabirde geçilen yığınağı Şeyh Muratov'un toparından hiç kim katnaşmansan şu yığınağı 2 gün geçirdik. Şu taýda da Helsinki fondunu döretmek barada karar kabul edildi. O şol yığınağı Amerikan wekilleri, Helsinki Human Rights Watch'un wekilleri, Amnesty'nin wekilleri, BM Birleşen Milletler Guramanın wekilleri. Şolar gatnaşdy. Şolaryň gatnaşmagyny şo taýda karar kabul edildi. Türkmenistanyň halkyny goramak ýa şolaryň hak hukugyny goramak üçin adamlara kömek etmek üçin Helsinki fonduny döretmek barady. Olaram aýtdy biz şo taýda kömek edeli, elden gelen hemme el kömegini, pul kömegini edeli çözüm özüňiz diýdi. Ine şo taýda 4 adam gol çekdi. Ine 4 adamdan şumar ikisi diri, ikisi ölü. Ine kim gol çekdi? Nämet anly kagazlar şu taýda men dörjülep otursam wagt ýitiren. Onu bir ýödülen aýdyp geçer. Ýödülen aýdyp beren bar fakt. Şo taýda biz karar berdik. Ýeme şol fondu Moskvada açmaly. Sebep şol döwür Aşgabatdan ya Türkmenistanyň Moskwa gelim gidim bar samolyot barda gurrunam ýok açyk ýol. Poýzlary biraz kesipdiler. Ýöne olum Özbekistany çykyp bilsen hani Taşkentden göni otlyk atnap durýar Gazagystanyň olum problemi däl. Şo ta Türkmenlerden ýygynan ýany şo taýda informasiýany ýygnap boljak, toplap boljak, gelim şol Moskwada çalyň diýip karar etdik. Ýygnakda şo kararyň esasynda da şo Moskvada açylmaly etdik. Şo taýdaky fonduň başlygy edip Anatoly Famini belledik. Anatoly Famin kim? Ol ozal Türkmenistanyň ady belli futbolçy.
ol İsrail komandasyny futbol oynan beýlekde aktiv gatnaşan adam Türkmenistanyň Rus apşynasynyň başlygy ýa-da aýdyl şol ýol başçysy şolun hak hukugyny goramakda, şolary göçümini üpsün etmekde. Şol işle bilen mesullyk beren şoň boýuna goýduk şuny. Sebäp ol biz bilen ýakynan işleşip beren adamdy. Onun uzak wagt geçmäkde bir gün maňa jaňa diýdi, şu mal merhum kardeşim Aygul Tajiba, Aygul Kakacan Tajiba, men parlament boýunça kardeşim, elmedam şeýle ysnyşyklyk gatnaşan kardeşim olaram, öýde urunna Şüwesiýa göçüp gelipdi. Olam şol ýygynaga gatnaşan. Moskwadaky ýygynaga gatnaşan, ol maňa jaň edip aýtdy. Halmurat diýdi, maňa diýdi, şu taýdan ol Tajiba jaň etdi diýdi, Bolgariýadan. Olaryň bir şu Helsinki fos açyk bolle menden haýyş etdiler senem şoňa agda bolaýsaň diýdi. Menem örgökden elim, ona Helsinki fos biz eýem şol karar berdik, ýygnakda senin bardyň aşo taýda diýdim. Aý diýdi, bilemek nähil karar edipdirler, kim karar edipdir, Awdukuliusmy, ya wel saparmy ýa-ni birim ýöne şolara açypdyr diýdi. Menden haýyş etdiler senem adyň goýaýyn, o gerek boljak diýip aýtdy aýal. Aý menem hukuk üçin gerek bolsa goýun diýip aýtdym. Ay bor dedim, beýden bolsaň ýöne dedim, muny bir maslahatly edilmeli şeken, ýygnak bolup karar, halk bolup karar kabul edildi ýöne ýekelikde sizem şonu halka çykarman ýa ýygnakda aýtman, biz birleşen ýa Türkmen oppozisiýasy onu 8-9 sany gorama giripdir. Şular bilen maslahatlaşyp edilmeli eken. O ýygnagyň gorasyna görünmedi, hajyflar ýok, aýne ärini aýaly, ine bular ne Helsinki fondan açýarlar awtaýda. Türkmen fondu diýip. Ene menem aýtdym, gawr bolsun açýan bolsalar, sebäp o taýdan hukuk gorulmajagy men odolum maňa aýan olar birincide öz janyny goramaly, ikinciden hem şu Türkmenistandan alyp çykan baýlyklary bardyr, şonu aman saklamaly. Nädip bular hökümet bilen gürleşdiler, alalaşdylar, bu tutyň aňyrsyndaky mesele ýöne Hajifada, Orazfada ikisine de ýüzüne durup aýdan sözlem bar. Siz şol ýanky Türkmenistanyň Merkezi Bankasyna işlemde urunuz. Hani nira görümjürüm edildi halkyň puly. Ilkinji nowatda jogap berin. 93-nji ýylda Hasan Niyaz Türkmen manadan giýerdenne Türkmen halkynyň SSR döwründen bäri ýanky Merkezi Bankda diýmen özber kassalarda saklanan pulu var. Milyonlarça, milyardlarça. Şolar piçöge çykdy. Şolar şuwuna çeli tölenen halkyň puly. Elinden alyny borlugy tordy. Şoňa jogap ber, nira gözüm etdiňiz? Yerden ses çykýandyr, bulardan ses çykanak ikisinden. Ikinciden soran zadım. Niýazyň iň pesenden Türkmenistanyň meselen hazinasynyň alyp çykan pulunyň sany 18 milyard dolar diýip aýdyldy. Indi siz ikiňizden başlygym, sen orunmasarym, şo pullary ýurdun daşyna çykarmagy, transaksiýa etmäge diňe Merkezi Bankyň haky bar. Haýsy ýurtlarda, haýsy hasaplarda, näçe emeden, haýsy wagtda, haýsy ýyllarda çykardyň, şonu çykynda halkyň hasap et berin diýdi. O başlyga asla sözem aýtmady, ýüzüni ýere salyp aňyryna çykyp gitdi. Orunmasarym Hajifa maýdy, ýok men ol işlere gatylşamak, men bilemek diýip. Ene söhbet ikimiz Milli Halasat Komiteti'nde dursun. Biz bilýärse edip oturan işlemedi. Birekden habarla. Şeýleden ýurt meselesine, döwlet meselesine, halk meselesine, kanunçylyk meselesine, maksatnamalaryny üýşüp hemmemiz pikirimizi aýdyp kabul edip oturýarys. Ya meclisiň ses berilşigini. Bular iki adam biri başlyk beýlekse orunmasar, 18 milyard nira görümjürüm edilipdir. Hiç tat bilemzak diýdi. Onu o kantorda näme işlediňiz siz? Şey diýip sorak berdim. Ine onsaň men şulaň ikisi çüýnem, ine aly bilmez ýagylary men. Hajif ýüzüme aýtdy. Mundan näse şo geldi kardy bilen gatnaşyp ökam 18-nji ýyldamydy. Ýemedi ýa 19-njy ýylyň başynda ýemedi Viyanada, Awstriýada şol halkara hukuk goraýjylar duşanyny geldi kardy maşgalasy bilen şo tak barypdyr. O senem bir saklaş gelsen o boljak şu mesele diýdi. Beýleklerim ýygnan ýadyna baranda şo taýda Hajifam bar.
Hanafam var, ondan sonra Tuhbatuli'nin var, bir yankı gellikärden var, masalasam var, masalasını ayarlawanam var. Ene şo taýda onun duruşduk şo taýda aýtdym men onu şular ýalydydım. Indi bir towa gelýän bolsaňyz bir halkyň agyny birikdirmek üçin bir hereketler etmeliýim-de bolýa diýdiler. Ene şo taýda ýanky Hanafyň aýdan bir sözü var. Kim gelse şo gelsin, gel sapar gelmese bolýa men şoňa haýyl el ýarady dälik. Men şonu bilýän. Ay bolýa diýdi, gelmeler bolsa gelmeler. Soňundan bolsa hajyp ýazyp buradypdyr sany adamlaryň kyn maňa Skype bilen. Ene ortasyna ýalpyrlap dur, ýa gel saparyň ady, şo bolmajagyny tutdur emezler. Diýmek men pikir edýän. Şol ýa-ni bular Helsinki fondan açanny bular dilleşen bolmaly. O başgaça o taýda mümkinçilik ýok. Enne näme üçin men üstümden böküp şeýle karar kabul edýäl. Men şol kim şol guramady. Men birleşen ýa-ni Türkmen opozisiýasynyň başlygynyň orunmasary. Başlyg ýa-ni Abdukulif orunmasarym Halmurat Söýen. Kan adamyň biri men şo Helsinki foz guramasyny Türkmenleriň hak hukugyny goramak barada gurama döretmek bar. Näme üçin menden beýdin ikinci gurama açylýar. Näme üçin menden beýdin birinci gurama ýapylýar. Şo gurama alynýan pullar nirä diýen näçe pul alynýar. Hani hasaplap görseler geçen 20 ýyldan gowrak wagtyň içinde. Hasabat berseler hajyplar. Men garaşýam. Gel saplarym bersin. Helsinki fond açylanda Hacıýewiň adam geçen okda ilk başda. Yo aýaly. Sebäp Ýewropada birinji nowatda çağalan hukuky gorly, ikinji nowatda denalan hukuky gorly. Bollugy tordy. Eger de Hacıyew ol, ýani men stadiýanyň bir zada aýdyp geçen, şol ýani ýakynly şol Türkmenistan meclisi barada gurrundaşlyk edeni olaýdy. Ine diýe, bir topar deputat diýe, men adım tutup bilen atdy. Ine niýasy diýe prezident saýladylar, şo taýda aýtmadylar, näme etmediler diýdi. Sen nire dedin? Sen yok Merkez Bank'ta işlep oturdun. Aýtdylar sana buyruk berdiler, ana şu pulları plan ýere geçirmeli. Näme üçin sen protest belirmedin, grajdanin bolýan bolsaň? 2001-nji ýyla çelli. Ol bir. Ikinciden sen beýle grajdanin bolýan bolsaň, o näme üçin sen şuny çel hasabat bereňek Merkez Bankyň işleri barada? Näme üçin hasabat bereňek? Hani bu halkyň yüzlerce milyon rubly ýaktyryldy, ýanryldy. Halk şondan soň garyp düşdi. Halk makaron un etip üwäp idi. Hem sizin şo pul tölemediňiziň netijesinde dälmi? Men sorak berýän, jogap ýok. Onuň menden erwede adam ýok. Men şahsylaryna degem hiç birsin. Men işini soraýan. Yerden ses çıkar, bulardan ses çıkanak. Ennem şol Türkiýedäki hereket dörep başlady da 20-nji ýylda. Bilýäňiz böyle. Halk bir halkyny bir silkinemizde ýeke gezekde alyp ýatar diýen düşünje bardy halkymyzy. Olar şonu etdiler. Eýfariýa boldy. Şol 90-njy ýyllarda bizde eýfariýa bolşýar, Türkiýede 20-nji ýylda eýfariýa boldy, halk pikir etdi. Şular biz täzeden bir silkinsek aňyrkyn ýykyp ýurdumyzda dolanır. Täze Türkmenistany gurar. O döwür täze Türkmenistan diýip söz geçen atdy. Şu rejim aýrarsa, soň özümize gerek halka degişli adamlar saýlarsy. Ne balaram soktular hemmecigini arasyna. Kimdigini sana otursan sana okan. Olar özleri jogabyny berer. Men şon üçin aýdýan ýurda baramyzda biz hökmen illüstrasiýany geçirmeli. Şoň mesele şo taýdy. Şo düşünüpli ýöne şeýle bir soru çykýardy. Ona Helsinki Merkez Bankyň başlygynyň orunbasary bolup işläp ýörken 18 milyard dollaryň, yani 18 milyard dollar, 18 000 dollar diýil ya 18 dollar diýil ya 180 dollar diýil. 18 milyard dollaryň çykmadygyňdan ya nädip gidenliginden habaryň ýok. Nädip bolup bilýär? Şolar ýa sonra çykýar halmada. O ine şulan gözü kör, kulağı. Ya biz samsyk bolmaly şuň aýdýanyny. Yo, ine olar samsyk ýalap bolup kabul etmeli. Ya bolmasa hakykatdan mananmalymy beşular. Yo, ine seret bolýan zatlar. Men şular ýal soragy berýän, sizin gözüňiz körmüdi, kulagyňyz kermidi, diliňiz galmady.
Näme üçin jogap bereňdi halka? Şol 18 milliardyň söhbet 3 milliardyn men bilýän şonu çykarýan bolup şolaryň birinden ses çykana ýalanyp. Şu neçeli. Şo 3 milliardy men ozalam gepleşiklerimde aýtdym Azatlyk radiosunda da soňra da soňky 4 ýyl 2-3 ýerde agzandyr. Şo 3 milliard dollary alyp ýurda getiren merhum o Ataçarif. Olsa döwür vice-premierdi Türkmenistanyň 90-njy ýyl, 91-nji ýyl. 92-de Niyazwan wezipesinden aýryp Eýrana 6 aýlan ilçe edip uğratdy. Han Ahmed Emişinden aýryp ol Türkiýe ilçe edip uğratdy. Balaram soň 6 aýdan soň ýygyna çagyryp ýer ýoksan etdi. İkisem öý türmesinde oturup ýogalyp gitdiler. Bir kysga wagtda, biri uzak wagtda. Indi şo ýaşuly Ataçarif ýanky Orsiýadyň hökümeti bilen Gazprom bilen uruşup şo Türkmen gazy Türkmenistanyň Orsiýada aktyrlarlygy üçin 90-njy 91-nji ýyl üçin 2 ýyl üçin aly bilen puly 3 milliard dollar boldy. O döwür 1 dollaryň ýüzüni görmedik Türkmen üçin bu gaty uly pully. Şunu sol 91-iň ahyryna ýa 92-iň ortalarına gelenlerde Türkmenistan'ı men yok o döwür. Yani Niyaz'ın eden çıkışını men televizorda görpmaňa uğratdylar da kopyasyny surat alıp videoda. Sonra Niyaz faýdy adamlar diye deputatlaryň öňüne çykyşy. Ine diýe 3 milliard geldi diye şonu oňa muňa sowulmazlyk üçin dargap gitmezlik üçin şunu men öz adymy hasaba açaýyn ine Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýun gerek wagtda kyn günümizde ullanarsy. Şu 3 milliardın şu 1 dollary Türkmen halkyna nesip etmen lük bölügini hana Germaniýanyň Deutsche Bankyna gitdi. İýdine gelen 2 dollar 2 sent hem ýok. Gör bak ondan märi näçe prosent minni oň üstüne şahsy Niyaz Saparmurat Niyazyň adyna ýazylan hasapçada döwletiň adyna däl. Näme üçin sesini çykarmady şu neçeli Oraz bilen bir Hazyb, ha? İkisem bankyň ýol başçysy. Näme üçin atly baradaýdan atly? Sebäp bularda o men pikir edýän şu hökümet bilen öz aralygyny alaşyp bar. Size bize degmen bizim sizin aýbyňyzy açmaýly. Sifirler bar elleriniň hemmesini. Içinde işleýän adam bilmezmi? Men aýdy otyna parlamentde kimiň näme iş ederini. Näme üçin bir aýdan Merkez Bankda näme bolan? Olar öz aralarına näkiliklemeleri baglaşan bolsa ol bize gazykly däl halmada. Olar bundan soň ýene 10 sanawyny baglaşdyrlar öz aralarına da bu bar. Ya düşünýärler, gürleşdirler, o gazykly däl bize beýtip biz olanlar bilmeýärler. Her kim edeni işine jogap bermeli. Inni diýjek bolýanym halmada ýa-ni şu taýnam aýdyp geçe Hacı sen ýüzüňe şu wagt diýen sözüni aýdyp geç soň neçe näme derni aýdypdyňa. Tamam, görüňär, o taýny geçirdiň halmada. Aýtdy olmaňa ýüzüme durup men näde ahly güýjümi sen garşyňa göreşmek üçin sarp etjekdi. Ýa. Hiç bir zatdan gaýtman sen gün garşyňa göreşjek diýdi. Menem aýtdym asmany ýere çyk başarýan bolsaň diýdi. Bolugy tordy. Soňky gurrun olan bu gurrun 19-njy ýylda onu. Şu sözüň üstüne durup geçer halmada. Esas podsöz aýtdyň da şu sözüň üstü bilen şular özleriniň niräk işleýänliklerini häzirki wagtda açyk-açyk suwd edip durlardy. Dina ne ben ýerle aýtmamyz gerekli watandaşlar. Odalam aýdýat kunýony görmýärler. Aýdam zaptyk aýlanyp geçýärdik töweregini. Kelsinki fond bolsun, tapawdy ýok. Beýleki dotta sakkal bolsun, ýa bolsa çewiş bolsun, aikidoçy bolsun, ýeni-ýenisi bolsun, ýa Amsterdamda gyýgyryp sygynmaly ýören bolsun. Yani tapawdy ýok kim bolsa bolsun şularyň hiç biri Türkmenistanyň häzirki jinaýatkar hökümetine garşy göreşýän neme gurama däldigini şu ýerden aýdyp geçmemiz gerekli. Ony iste gerek bolsa suwdan etip berer. Suwd ýakyn wagtda hökman çykarar, ony çykarmamyz gerekli. Dokumentler bilen hem görkezeriz. Biz ortadan aýyrsak kalmada şularyň gidýärler. Onam suwd etip berip oturýarlar da özler bize keminen alınan günün ertesi günü maňa ýazýarlar halmada. Nemesini çykaryp sen hem nemetjek günüň ýakynadyr diýip. Bizine jaň edýänem onu jaňa sonu. Yani gürleşmäni gorkýarm bilemok. Ýöne olar ýalyk ýazy görnüşinde uğratmaň ekranlarda nomurlarym dur. Jaň edin. Gürleşiň bir erkek ýalyk oýnaýan oýnlaňyz açyk oýnan biz açyk oýnap oturýan ekranlarda açyk aýdyp otur.
Sizin bolar ýalyk bir nemäňiz hakykatdan görüşýän bolsaňyz, ýa şolara garşy görüşýäňiz suw dedin. Ya onsa bizim garşymyzda açyk görüşün, yani beýip saman asyny suw göýüren ýalyk görüşmeň. Merdan Muhammedowyň gitenligini barada neme halmara dawy. Bize doğrusunu aýtsa göremzok, bularyň kanallaryny ýöne uğratdylar. Bularyň nemesi var? Kurbanowlar bilen Kanadadaky ahalekini neme ditdir, gepleşik etipdir düýün. Kim şoň ady? Düýeji ahalekkin. Şol ýerde aýdyp geçer kiminen içerik alınatdyr. Ýöne bu arada hiç bir resmi neme ýok, maglumat ýok. Eger gerek bolsa, kömek gerek bolsa, bizden näme gelýän bolsa, kömegimizi ýetireli diýip, ýa-ki aýdyp geçerlerde öňünden gaçýarlar. Yani biz raýdar soňundan aýtmansyňyz diýme diýilen bir görnüşde terizde. Sag bol, sizin kömegiňiz bize derkar däl. Keminani Merdan Muhammedowy şerik aljak bolsalar alyp bilerler, ýöne onu başaryp bilmeýärler. Indiň soňra hasam, ýöne siz özüňiz o tutully, basylly alyp gitdi, onu ýani hökmet aldy, bu adamy hökmet aldy diýip özüňiz bastyryp tutturup ýanyndan oň propagandasyny etip ýören adamlaryňyzy kömek ediň, ilki bilen şolaryň nemesini çykaryň. Ondan soň bize tarap ýöwürip bilersiňiz, belki biz kabul etsek. Yani biz bu zatlar bilen kendi işimiz yok. Halmara da öz işimiz devam edeceğiz. Sorulara geçelim. Halmara da. Indi şu yerde ekranda neme görkezdim däme. Surat görkezdim. Merdan Muhammed beren beýannamasynda ýazan adwokatyny ýazan hatyna Agmurad Böreýew hakykatdan paýşsüz ulanmandygyny, näme sebäpden oň bilen gürleşendigini, haýsy nomurdan jaň edendigini indi şu ýerde ýazýar. Illeşler size görünmeýän bolsa, ekran screenshot edip alyp soňuna okap bilersiňiz, ýa bolmasa ýazgyny düzürüp okap bilersiňiz ýakynlydyr. Sen şo ýerini geçäý, başga ýere geçeli. Men aýtjaklarym, aýer şo ekranyny. Boldy. Ýema diýjek bolýan zadym bar da bärde. Ene şu kemine tutululu bäri. Bular her zat edip çykýarlar, nirden geldi, näme boldy, kim etdi. Şoň üçin biz 3-4 günläp jogap bermedik şu zatlara. Şoň. Enne wagty geldi, tapyldy, nirdedigi belli, habarlaşyp dur. Her gün ejesi bilenem, dogany bilenem, biziň adamlarymyzyň geregi bilenem. Enne biz şu garaşyp otur, saçan ýeme bolarmy? Ýa-da bir näme bir suwdyň işiniň başlandy. Sülçüsi var, adwokaty var, işläp dur hemmesi. Gatar kaýyn bolun. Hakykatdanam ala dediýän adamlar hakykatdanam şuňa näme diýip aýdyn, gynanjyna diýmen alada bildirýän ýurtdaşlarymyz. Kiminen jany sag, hemme goýulan soraglary pert jogap berip otur. Ondan başga näme gerek? Galan işin indi adalatyň elinde ýa gaziýetyň elinde. Eger de şunu hakykatdanam Interpol'un üstü bilen çözülmeli bolsa, biz çözülşer, bize geregi şol. Interpol diýilen goramy ol Türkmenistanyň polisiýe. Olar hemme zadyň jikmejigine ýetdi. Onun üçin indi şu bolan waka barada, Merdanyň saklanmagy barada ähli şol hasap edýän döwletlerimiziň, ýurtlarymyzyň wekillerine de halkara guramalara da hemmejigine hat gönderildi. Indi bir halkara derejesine çykdy o meselesi. Ol bastyryp işlenýän zatlar ýöne biz şunun esasyny görýänçä ýa bilýänçä magatyna ýetýänçä halka bolsa düýün ýakyp ýa arzumyzy aýdyp oturmak bize gerek däl. Biz beýle metod bilen işleýän adamlar däl. Eger mümkin bolýan bolsa da Türkiýe barmak saparagy da ýam şo taýda bordy menem giderdim. Ýöne biz otak barmak boranlagyna mesele şondaýdy. Ýöne o taýda işläp oturan ine onlarça diýmen, ýüzlerçe kardeşlerimiz var, pikirdeşlerimiz var. Sag bolsalar şunça gürläp ine hat ýazyp otylar, jaň edip otylar, öz islegini aýdyp otylar.
ol keminen saklanan bilen ol işin ýatdygy däl, hana iş gidip otyr. Öňküs diline ondan ýokary derejede iş edilip otyr. Emma kanallara işläp otyr. Ene şu men garşymdaky duran ýigit bar. Yurtdaşlar. Olam aýtdy halmara da men şuny siz bilen ýüzüm açyp çyksadan halkyň öňüne ýok, gerek geldi. Bize o yüzümüzü açtık, açmadık, açıp oturarlar yeterlik. Şol aňyrky goşadyrnagysyna hökümet bilen görüşmäge. Ana denarlamız var. Gözünden ağzından ot çıkıp dur, eline düştü, näme bolja, näme belli ol aňyrkylaň, haramzadalar. Onun için sag bolun, edýän aladalaryňyz üçin, şu mertligiňiz üçin, garajdan pozisiýaňyz üçin. Ine şular ýaly adamlar ine fundamenti berkden uýandyrlar gelecekki täze Türkmenistan. Nämeden? Näme üçin? Bu ýola bu adamlar kellesini etegine salyp çykdy. Biz diňe almaly. Alarsam indi az galdy. Sebäp halkymyzyň aňy gün-günden aýdynlaşýar ýa halk gaflat uykusundan oýanyp başlady. Ine iň esasy wajib mesele şol. Bular 33 ýyllap halky öldürdüm edip taşladylar. Ilymsyz, bilimsiz, işsiz, çöreksiz, maşgalasyz ýurdun daşyny jyda düşürip enatasyz goýdular. 10 miňlerçe, 100 miňlerçe çagan ýöne şondy. Seredin Türkmeniň galkanyp barşyny. Bu assaý wostan gün-günden bizine aýdynlyga tarap ýörap barýar. Gelirim şo gün. Bulan ene arka dira oturany, bulan Putin kakasy işten pyzylan güni ýa teppede okalan güni diýmek Orta Aziýada akylyňa hemmesi bir günde ýok bolup gitmeli bar. Bulan hemmesi şol ýanky Kremliň ýa Putiniň oturdan adamlary. Bularym ýok halkynyň peýdasyna däl garşysyny işläp otdy. Ählisi agzynda näme aşga tıklady peýdasy ýok, tapawdy ýok. Ýöne bulan maksady özleri şahsy baýlaşmak, maşgalasyny, doganarnasyny, dumlu duşuny baýlaşdyrmak, şolara 70 nesile yeterlik baýlyk toplap, ýurdu taşlap gaçyp gitmek. Vesselam. Bu halk bolsa garynja ýaly yarmaç, yarım yalaňaç görnüşde ölüp gitmeli. Şoň üçin ben diýjek bolýan zatym bu kemine olan çeýnejek çöpü däl. Ol ýigitde birinciden ilm bar, ikinciden bilim bar. Ol aýdy biljek sözüni elmedamam aýdy bilýär. Öz saýlap alan ýoluny berip durýan ýigit. Bu meselede onu ejizletjek ýa onu gorkuzjak ýa ürküzjek adam ýok boluwyn bilmez. Sebäp ol yemesi hamir maýasy aýdely ýa gönözlügi diýär ýa fundamenty diýip aýdely soňky modern sözler. Şo ýigidin yaradylşy, gurulşy birbirinden ütgeş. Yarıncanlyk edip berilmäsgarada doglan çağa däl. Şonu aýdaýyn size. Onun üçin görüşdürli formada bolup biler, çarkanlykly ýollar men näçe gezek aýdyp gelýän. Büdüretjegem tapylar bizi. Ýöne ümidimiz öňe biz o taýdan gorkup çekinip ýa bir gün şol kemine ýok diýip aňyrkylaryň etjek bolýan bir halk howsala düşer. Aýamynam ýygnapdyr, aýamynam tutaýypdyrlar. Ýok, mundan öňki Türkmenistanyny 35-34 ýylly ýa-ni wagtyndan ir dermansyz, işsiz ýa-ni garyplykda ýa yeter yetmez durmuşda, türmelerde ýa ýene bir ýerde ýa öz janyna kassadyp giden adamlar sany näçe million balondur edýän. Ine olar armanlyk gitdiler öz aýtjak sözüni aýdy bilmän. Biz bolsa öz aýtjak sözümizi aýdyp otyr. Näme armanymyz bar? Er bolup dogurluk, er bolup ýaşamaly. Halka gezek gelenni, watana gezek gelenni, toprağa gezek gelenni her bir adam erkegi denany ýok, dik durup goramaly şu toprağa. Galan ol şahsiýeti bilen, bulan durmuşy bilen, näme idi, näme ýibişdi, ol öz işler näme menni, onu her adam öz insabyna görä ýa gazanjyna görä açar. Şunu aýdaýyn gysaça. Tawa halmara da saparaga ýatdyr. Geçti gynansak önemlisi öňrek ýazdyrdy. Keminen 4 nemesi duruşmasy aklandy diýip, ýa suut nemesi aklandy diýip ýazdyr. Sawol ýazanyň saparaga.
Soru harmada soru. Hani Kursun yanınkel soru yok. Provokativni. Sorular bolaram gelip gitkeler arasında. Harmada. Ordu olma da ona kızığı yok. Göresen de Aa. aslında bir durmalı. Onu tenkem hakikaten bolup duran hatta bir düze düz verir, bir karşına çıkar. Beyle kese pitçin atar, üçüncüsü çümüklak görür, dördüncüsü kızıklak görür. Bu durmuştur. Zatlar kabul etmeli. O zatlar kabul etmesen siyasatta işimiz yok hiçbirinin. Aa. Yani kemine 4 suut duruşmadan beraat etti diye, yani açıklanıp çıktı diye bilginiz olsun deyip. Sağ ol. Yazdır. Havarın için bilýän ýalnys efire çykmakam kemine görülýär sapara bilen onu maýdaýyn. Jany sag, keypi kok, keypi kok diýip näýlaýsyň boljak o. Türmede oturmagam o bir ema armada golluk etmeli ýaly bir pardiş bolmaçameli. So ýol geçen adamy odan ýygyna gaýtarmak bolmaýan tadan so prinsipi var adamlar, durumu var adamlar. Hamır mayası abad adamlar yine geçmeli olursun. O tarafına kıynanmalar, yöne kıynanır yeri şu adamdan karşısına kanuni yol bilen görüşen haklar ya uruşan haklar ya iş açan haklar. Hemmece kümsüklük, Türkmen kümsüklüğü var. Saman aslından su veren haramzadalar. Yine bu so iki tane şahsiyet değil koşadırnak için öz yüzler açılı halkın önünde. Ardatçık bolsa da men üstümden ardetsin. Haýşa dik gelýän 30 ýyldan gowrak ber. Niyazdan başlap şuň korromsalaryna çel. Suda berin bizi. Saparada garaşy boty. Gökdäki dilegimiz şu. Menem garaşy boty. 30 ýyldan gowrak. Näme üçin bizi suda beren hakly? Gelsin sutlaşaly. Gerek bolsa şolary paýşam söwü. Olar halky eşek edip ullananyna bolýa, sutsuz zasy gyrarlaryna bolýa, terror edenlerine bolýa, biz olary paýşa daýdymyza bolanakmy? Näme? Olar näme? 7-de op bir galanmyzmy? Bolmaz. Hemmesi zat adalaty talap edýär. Seni eger yumruk bilen urýan bolsa, sen hem yumruk bilen ýyzyny urmaly. Ol ýöne ýüzüňe tüýük körülse, tüýüklüge sypalap, ay bolýar diýip ýüzüň sallap çykyp gitsen olaýam insana gelişmejek häsiýet. O sen näme mertebäňi ýere sokýar. Şoň üçin kemine o taýda olon çeýnejek çöpü dälet men ýanam gaýtalap aýdýan. Ol şu magal aýtyldy diýip begenişip ýer şarşyp oturarlar bardyr. Ya da ine bugün halmyrasy orta çykdy bol. Näme diýerkä, näme aýdarka, myň gepini näme ogurlap, erti şunu tersine ýorup, halkyň gözüne çöp atmak üçin ya aňyny bulaşdyrmak üçin nädip şoň çykyşyny öz peýdamyza ullanyr kakdyp o juma bloknotçyna ýazyp oturarlar. Birdäl 10 bloknoty dolduruň. Siziň hemmäňiziň pystyňyza çelip belet. Ýöne ýatdan çykarmaň. Ýurt zaman ötgejekdir, jogapkarçylyk bardyr. Şonu aýdaýyn diýdim. Awa sapar neme? Merdan Muhammedowy gaýret alady diýenler. Sağ olun, minnetdarlygymyzy bildirýäs. Olam size köp salam ýollady. Merdan Muhammedow soraýanlar hemmäňize. O ýakynda çykar, ýakyn wagtda çykmakçy, ýani köp saklap bilmeýärler. Interpol'a işini, onu Interpol'a geçiren bolsalara hasam nemet bilmeýärler. Beni dik durup görüşmeli wagty geldi. Kim şonu nemeden bolsalar. Şeýle bir zat var, yani sen şikayet edecek bolsaň hükman kanunlar esasında şikayet edilýär. Ýöne bizim garşymyza gelenizde gaýrat edip kanun esasında geljek bolan. Eger kanundan peýdalanmakçy bolýan bolsaňyz, kanundan peýdalanyp gelin we kanun esasında ýüzleşeliň. O ýa-ki hajifa degişli, ya beýleki näme degişli. Kim şu Ankara'daki büyük el nemen başlygy bar, dankyň ilçikanyň başlygy Mekan Işan Guliýew. Başka bir kişilerin üstünden şikayet ettirip görmesinden hem gelsin, yani öz adından ya olmasa şu ilçikanyň adından şikayet etsinler. Olur ýalyk kanun esasında nemetçek bolýan bolsalar, aljak bolýan bolsalar. Almada ütgüç bu şerde soru yok. Vatandaşlar soru yazsanız sorumuza cevap berip Bardyr, näme ýazýan bol. Menne görünen akty şuň ötünç soraýan ýene de bir gezek ýurtdaşlarymyzdan soru bar.
Ular ilkinji gezek çıkıp dur yigitler bir topar knopkan basmanırlar mı? Näme mene özüm göremek. Yani aňyrda görnýändir. Onun için soralara ozalam göremakdym menne görnen akda sen okaber gayrat etdi. Näçe adam ozal görnýär da ýokarda ekranda men görebilem akşama näçe adam seredýänli. Al biraz teknik näsazlyklar sebäp görbilmeýän halymda da. Üçin ötüşler. Yok sesim estilse de men maňa şol ýeterlik. Ýöne näme bar bolsa onuň hökmen aýt geçmeli. Sen ýaňa aýtdyň da şol realine bir gollaýarlar bar sağ bolsun taňry ýalkasyn dip. Diňe gollaýarlar der giýje günnüz telefonum üzülen sağ bolun. Ýurtdaşlar. Ene siz şular ýaly alada bildirip Oldyňy merdan üçin bildirýän aladaňyz dälip kabul edýän, ol öz gelecegiňiz üçin edýän aladaňyz. Şol ýigitiň aýdýan sözlerinde sizde ynam deredi. Erteki güni. Ine kardeşlerimiziň hemmesi ýüregi bilen syzyp otyr. Biz bir günler, bir ýyllar, ine 4 ýyl bar ine institut, universitet geçip otyr. Hemmemiz ine meclisiň oturşuklaryny, çaýhanada, otayda edýän gürrüňdeşlikimiz, söhbetdeşligimizi seredin yurtdaşlar, haýsy bir döwletde, post-sowet döwletlerine alyl beýleki dünýä degmeýlemde. Ya Merkez Aziýany alyl, has ýakyn şol biziň şol dili bir döwletlerimiz bardy. Şolaň haýsy birine 3-4 sany zenanyň başy berip, döwlet ýurt ýa halk aladasy bilen edip oturan gepleşikler bar. Ýoga, diňe türkmenne bardyr. Ine biziň aňrymyz oguz. Şeýanyňmy? Oguzlarda da zenalary erkegi bilen den hatarda durup uruşan galyjyndan gannamdyran zenalarymyz bar. Ýöne bu kun biziň zenalarymyz isle gen görün, isle erkekler özüňize çekin. Ýöne biziň zenalarymyz has ürsem bolup çykdy erkeklerimizden. Sebäp olar öz howurtkesiniň eýesi, olaň howurtkesini aňyr karandadyran ýykyp oturany görýär. Howurtkesini näki çagalan çekip oturan jewrin bilen sen biler jany bilen sazyp görüşýär, uruşýar. Gereklerini janyň pida eder şular. Ýöne sag bolsalar hemmäňize gyýzallar, denanlar, ýigitlerimiz giýje ana işläp otursaňyz ekranyň aňyrsagyny, merdanyň ýoklugyny bildirmän. Berekella. Dowam edin şol işler. Öňkü dönem hyjawly ýapyşyn. Ol ne gorku aňyrky tarapa geçdi. Bizde asla gorku ýok. Bular merdan saklan bilen iş durarmy kady? Näil heýwan bular men düşünüp bilemem. Haçan iş durjakmyşyn? Merdan ýaly hani aramyzda onlarça ýigit zenan bar. Ýöne ortamyzda nesibesi çekip çıkan merdan düşünjesi, ilymy, bilimi, dünýä garaýşy boýunça ine bizim höwes bilen dinläp otyr onuň aýdýan zatdan. Ine nesip bolsa ine basym çykar. Onuň öz aýtyp berer, näme görüpdir otayda, näme bolupdyr, näme geçipdir başyndan. Garaşyň biraz howlukmy? Biz dady bidat periýat diýip tutulan zagadandan wägirip çykşetjek adamlar da köp zady geçdik. Öz ewnimiz bilen çekdik. Görgümiz hem ýeterlik, çeken derdimiz hem bar. Geçen sarkanlykly ýolumyz hem bar. Şoň üçin hemmäňizden haýyş, kardeşlerimden hem haýyş edýän, halkymyzdan hem gaty parasatly bolun, giň bolun, şu zatlary bolmalysy ýaly kabul edin. Sebäp bu görüşdir. Görüşde hökmen bilim tutuşmaly ýeri bardyr. Söz bilenmi, el bilenmi, huzur gayrat bilenmi, dürli formatda görüş gidip dur. Ýöne o aňyrky tarap ýanky bular görüşüňem bir öz düzgün tertibi bar da, ýanky kanuny işleýän döwletlerde. Olarda düzgün tertip aňyrda dursun, olarda ýokam ýok. Şol düzgün tertibiň ýa insanlygyň ýa adamkärçiligiň. Ýöne ahyr sonu ýemedi ýa-da ümmeti öljek türki diýem 40 gün öňünden hyýyna bakyp uğlar diýe. Ine şolar uğlap oturşun mahan. Ne görürsiňiz netijeden biraz sabr edin ýurtdaşlar. Elbetde birazcık bir tarapdan keminen alıp barýan gepleşikleri bardy, özüniň şahsy alıp barýan. Ol oturan ýerinden o gepleşikleri alıp bilmez. Alıp baryp bilmez. Elbetde telefon arkaýyn ullanmak mümkinçiligi bolsa onam eder, ondan hem ýaltanjak ýigitler. Men onam bilip otyryn. Belki eline depter galym berýän bolsalar öz pikirini ýazar, o taýda arkaýrak bizden hem azat. Günde oňa jaň edip azar berip oturan kardeşlerim ýok.
Şoň üçin o diňe oňa jan sağlyk arzuw edelim, ýaşy delegde bolalım. Garan zaten meseleni mene Interpol çözer, halkara goramaların hemmeci habarly. Dünya döwletleriniň esasy kanun orýan döwletleriniň hemmeci habarly. Enne şonu uğradan yerlerine de uğratacak hökümetim onu kabul edecek bolup düzap oturan aňyrky jenaýatkar toparam kan sayfa otmaly var entek. Näme bilen gotorjagyny özleri bilýär, men öňünden haýwa tatyp oturmaýyn. Gerekken. Bizler haýny işläp otyr, özetmeli işimiz bilýär. Sag bolun kardeşler, edi oturan işiňizde sizden ören minnetdar. Ören minnetdar. Halmada kiminen tutulma bilen köp satlyň üstü onu aýtyp geçeli. Sonra var Halmada Hacıyev fond açanda Abdukuliyev nirde diýär. Yani şeylerak neme deyin men. Sen bir son galdın hiç. Bir başta Helsinki fond açylanda Hacıyev'in adı açylan, Hacıyev'in adı geçen o ýerde Hacıyev'in aýaly Beýmediwan, täjür Beýmediwan ady geçýär. Ondan soň Hacıyev'in nemesini geçirýärler. Almada dowam edip bilersiň ýa-da. O ýema ýanky şol bu Hacıyevler fond açanna Abdukul men diýirmedi. Yo diýiri bolmaly o. Sebäp maňa aýgyl kakajana jaňadan o görgülüm diýirdi-de o döwür. Onu diýirdi. Şonu açypdyrlar. Men o zatlardan açylandan habarym ýok. Maňa diýýän tä şol aýgyl kakajany jaň edýänçe olaň açandan men habarym ýok. Näde açypdyrlar? Kimiň üstünden, kimiň kömegi bilen? Ýöne şo taýda 4 adamyň golu bar. Şeňmi? Faminiň golu bar. Abdukuliň golu bar, men golum bar, Gölsaparyň golu bar. Şu olam ýygynyň kararynyň esasyna gol çekilen. Mende dokumentler bar, şu mal senden ünsüm bölüp bolar, galyryp oturjak bolsam, eme bor, ýöne. Ýok, dillen aýdy ber. Men hökman şunu ýa-ki biraz şol halkara guramalar şol işe girişenden soň bir gün oturup ýörüýte ýa közüm çykşadyr. Ya sen bilen, ya saparağı bilen, ya ýene birimiz bilen tapawdy. Men şo taýda listler asyp görkezärim. Ene adamlaryň golu bilen. Men şu taýda sonra ýa çykýar. Men şo döwür Birleşen Türkmen Opozisiýasynyň başlygynyň orunmasary. Näme üçin menden biýdiň şo karar kabul edip gol çeken adamyň biri men şo taýda. Näme üçin menden biýdiň şo ýygnagyň kabul eden kararynyň tersine ýanky täjibe o taýdan fond açýar. Kim ursat berýär. O fond diýmek zaten pul diýmek. Onu dogry düşünün. O taýda insan hukuklary däl, pul esasy zat halkara guramalar pul töleýär şolary. Yalan ýaşyrak gurulmarsyn plany bilen jaňlaşdyk, planyny boşatjak bolluk ya etdik, ýöne hiç tat ýok. Berseler onu näme üçin giýip oturýar? Näme şu mal 22 ýyl bolandyr şolaň fond açanyny. 2002-nji ýyldan o bol ýok. 20 ýyl boldy diýip aýdýar. 20 ýyl. Anygyrak edip aýtsak 20 ýyl dol laýyk bar-da. 20 ýylda Türkmenistanyň näçe insanyň hak hukugyny goratdyr bular. Ene şol 4 milliony ýeter ýetmez halkymyzyň günne çekip oturan jeri bardy. Her gün ýüzden miňler adam tutulýar bekanun ýatyrma wasaly. Onu diýmek bilen goramaly adamyň sany o milyony barp betdi. Näçe adam gorat? Täjiban başdaky çykyşlaryna aýny men kakam eýledi we prokuraturada işler nämeden ol bi onu urdular ýa onu çekdiler planda atyp birdiň öz maşgalasyny başladylar ähli gurrun. Halktan gurrun gozgalyna. Ýöne şol halkara gurramalar bir ady bar da men özüm şol ol işler hiç bersin içinde bolmamsaň ýöne şol işlere gatnaşýan adamlaryň aýdan gurrundan netije çykarýanna ýylla sen 4 göze kwartaly ömür şolary hasabat bermeli. Ne aýdyl bir halkara gurama şo Türkmenistana hak hukuky goramak üçin sana bir ýylyna $100,000 berýär. Ya $200,000 berýär. Sen şonu işle, sen 3 aýdan bize hasabat berip dur diýdi. Ondan sonra ýanky $200,000 kwartaly berýärler. 3 aýdan demek 4 kwartal bolýar, her kwartaly $50,000 goýýarlar. Men meselem aýdym.
Oşo $50.000 birinji 3 aýa berýär. Şo 3 aýda näme iş etdiň? Kim bilen görleşdiň? Kimden näil maglumat aldyň? Türkmenistanyň näme bolup geçdi? Türmeleriň içine ahili halkyň iş düzgün aýtsan hemme durmuşyn. Bular näme ýazýar? Halk bilen gatnaşygy bolmasa, hökmet biz halk bilen gatnaşykda bolamysyň, hany hasem habar kanal ýöräwetdir. Olmaýar da halk bilen gatnaşyk diýen sen bularny adyny tutup şolaň ýanyna baran adamlaryň ma familiýasyny alyp içeri taşyryp otyrlar bular. Onu mesitdim ana internet gözler çıkış edip otu. Ama näme diýip aýdyn eger adamlaryň gözleri kör bolup baryp şo gapylary ýykylan bolsa-da özünden görsün. Ana bular ullanyp bererler kimdigini görüp otyn. Bolýa indi olaram geçipdir, görüpdir, indi göz açylypdyr diýeli. Belki ýalňyşyny düşünüp halk üçin bahbetli işler etsin. Biziň hiç il garşylygymyz ýok. Ýöne diýjek bolýan zadym. Şu hukuk goraýjy guramalar içinde belli bir derejede men hormatlanym Farid Tohbatulyny. Ol şol ikisany oglu bilen bir topar zatlary ilkinji bolup çykaran, goýan, aýan eden türmede o var, bu taýda bu var dip. Bolly. Ýöne soňraky beýlekilerem bar, çykarlar, o käbir öz bahbidi üçin çykdy, käbir şol pul gazanmak üçin çykdy. Esasy zat şo taýda düýbünni, şu meseleň düýbünni ýatan zat pul. Şanyňmy? Pul ýene bir gezek pul. Hemmesi. Men sada görüp ýeňsemden ýetjegini edip beren ökellerdi. Men o zatlaryň hemmesini çykaryp pikir etmeseler ol samanasynyň suwy gördük bilen geçip gider. Meniň täkdiri aýdaryn halka hakykat ýöne onu bu taýdaýdaryň peýdasy ýok. Ýurda bar halkyny ünnetmeler bu gurrun. Olaram çağırıp getirmeli. Gelmese ana Interpol ine tapdyň Interpoluň üstü bilen getirerini täze Türkmenistanyň täze baş prokurory elinde hemme maglumatlar bar. Bizdiňe etmeli adamız ozal meclise de gaýtalap aýtdym. Halkyň çykaryp aýtdy. Şolary ýurda getirmek üçin biz bir zatdan ýüz dönermeli, ölüm jezasyny girizmeli däl. Eger şolar ölüm jezasy girizilse, onu şolar 10 gezek jenayetkärem bolsa Ýewropa döwletleri şolary ýygyna tapşyrmaýar. Sebäp o taýda olary ölüm jezasy garaşýardy. Emma 25 ýyl, 30 ýyl türme jezasy bar bolsa, hany eden jenaýetini barda etik gaýdan ýurdunda çek dip borady. Ona mı aýtmaly halky? Men şon üçin köp berde şol meclisi saklanýanyň sebäbi o bolýa ne başda tribunalyň karary bilen islenip ýa-da jenayetkary ýurdun içine çäri görüp bor. Ýurdun içine nakler. Emma ýurdun daşyny nakler ýygnyljak bolsa, ine olar şol ölüm jezasyny götürne gyzganmaz ýaly biz şonu moratoriýadan çykmalylar. Men şey diýdim. Sebäp bilen oýnajak bolýan oýny şo 30 ýyllap halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyny, dökülen biguna ganynyň hasabyny bular çağalaryny eklep sakladylar. Gör bak näçe 100 miňlerçe dollar, milyon dollar, näçe guramalardan bular alýar. Bu zatlar aýdyp biljek ese berýän guramalarym bular açyk hasabatdan berenek da ýapyk ýemeden konwertden ugrady. Kim näçe aly belli däl. Feredin bir zada edin şu taýda halkymyzy. Siz aýdýaňyz biziň hak hukukumyzy hiç kim goramakdy. Ýurdun daşyny ýa-da Türkmenistanyň adwokatlarynyň bilelesi dip biri bar. Milleti Dağıstanly. Men bilýänim ýa hany 20 ýyl bäri ine fond töredip şo fonddan pul alyp otdy. Hani haýsy adam hak hukukyny gorapdyr şol Türkmenistan adwokatlarynyň birleşmesiniň ýol başydy. Hana advokatlar, hana Türkiýede her gün adamlar tutulup ýaty. Han şol advokat. Emma halkara guramalardan bayragyny alyp otyr. 20 ýyllap bir adamam goloýuna getirmez. O sugutnamalar bar, harmara da ýurda barsak bunu näme derse, alan pullaryny halkara guramalarymyz izni isteder ýaly eder şu şahslardan. Şo da şonuň üçin şu mahal Türkmen ağzını biriktiresi gelenaklar. Ağzını biriktirmek näme? Bir uğra hareket ettireser gelenak. Ağzı biriktirmek gerek gel. Biz näme bu? Biz o taýda ýanky göbek kesişmek aladamyz ýok. Birik bilen. Diýmek biz döwleti düzeltmeli. Ýöne her kişi ölçe göre, senem ölçe göre täze Türkmenistan. Men görşümýär göreňä. Hawa. Onu sen men kişi al göreňä aktip men sana azgyrylmalym ýa senden öýkelenmelim. Ýok.
Sen bilenmet, men bilenmedim, ya bilenmedi aýdaly, son beýleki kardeşlerimizin meclise edişimizde sünnalap, ahir son karar kabul ediler. Ine sol birleşmen esasy emesi sol maksadym sol, netijedem sol bolmaly. Bular bolsa, so Gurban Gulyny aýryp ýerine başsawr errän getirip goýsak, ýurt düzeler diýen düşünjäni häziren goýup oturýar. Bir topar boktivistler, o beýle bolmaz. Beýle bolmaz, bolmagy haqqy ýok. Bolaýsa da bir günlük. Gurban Gulyň ornuny özleri elbijekdi. Ýöne siz döwleti halky nädip dolandyrjak? Şu stora jogap berin. Han sizde komanda, bir adam däl, 100 adam däl, 1000 adam, 10.000 adam, 100.000 adam var Türkmenistan dolandyrma. Bizde yetenek entek so resursun için gejegini işläp otyr, adamyň aňyny oýarmak üçin. Bular bolsa Gurban Gulyny aýrsak, biz gelsek gülala güllük bar. Hawa. Polisin aýlygyny küçesi galdyrmaly mehmenkinin diýip güllüýärler. Aýho. Şulardan Gurban Gulym enaýy örneği men gözüme. Ol hiç olmaly o halkyň öňüne çykyp şulary ýazdaýdyna. Ýok, kamrada esasy yerine deginjek bolýan, ýani şularyň häzirki alyp barýan nemeleri görüşlerini inferior bolsa, büyük meselelere hiçbir inanoklar ya özleri tutturup karşı tarafı öz adamlaryny, aktivistlerini, öz ýaradan aktivistlerini tutturup on propagandasyny edip ýörendirler. Ya ýene bir zat edip ýörendirler. Garaz esasy meselelere, esasy döwlet derejesinde alınıp barýan bir düzgünçilikleri. Bu olan kimler tarapyndan? Başynda kimler durýanlyklarynyň hiç bir nemesine barýan dällerler. Barban bilmeýärler, eger barsalar bulan özleri ýitiriljek ortadan. Aýdym bilmeýärler sebäbi şol adamlardan pul alyp otyrlar bulan özleri. Şolaryň özlerini çykaran adamlar şol adamlar. Buna aýdyp bilmeýärler. Ýöne şolar ýaly kanun, ýurtda kanun ya konstitusiýa işlemeýän döwletde o hak hukuky gorýan ýa şoňa meňzeşler bir zatlary edýän diýip nimetmäň iş alyp barmaň, ol ýa-da netije bilen görüşmäň bolýar. Yani biraz nimerak seretsin. Şonuň üçin Blank doğru. Näkile iş alyp barýanlyklar ken Blank üstüne durup geçmeli. Başka soru? Burada soru häzirlikçe. Erkim bilen ýazýar diýenim kiýalak. Yani Her molla diýe öz bilen nokar. awa. Kemen kursun ýaly neme ýok, soru ýok. Almada. Ya öz aralaryny birleşýärmi? Ýurtdaşlar. Öz aralaryna ýazışýarlar. Garar. Bolýar. Garaşaly belki soru berjek badyr, belki sen öz aýtjak datlanmady. Biraz bokurdama diýiş berin. Aýdy bersin. Men aýtsam şu biz nämäni kenardak geçýär, ýani şu reform meselelerini, siyasi reformu var, ýersuw reformu var. Şu reformlar hakda hiç biri neme beren oklar häzirki wagtda. Kelam agyşy açan oklar. Siyasi reformu näçin geçirilmeli? Ine şu raşizme hyzmat edenleriň jelasyny beriljekdigi barada bir gurji meclisi karar kabul etdi. Şular cezalandyrylmak hakynda, şulara çäre görmek hakynda bolan ýöne. Arka tarapdan bir bular meclis açyp o ýerde karar kabul etip berler, raşizme hyzmat edenler näme etmeli diýip şolar ýaly propagandasyny edip berenler barlar arasynda. Hiçbiri şol siyasi reforma näçin geçirmeliligini ilki bilen şonu etmeseň döwleti gurup bolmaýanlyklaryny barada näçin halky bilgilendiren oklar. Näçin halka bilgi beren oklar. Türkmenistanyň ähli baýlyklarynyň oğurlanyp oturandykları barada hiç ilneme beren oklar häzirki wagtda. Näçin şeýle? Söhbet Interpol bir cinayet eden bolsa ýa gillenip ýören bolsa şolar gözleme ýani diýär. Interpol bir cinayet eden bolsa ýa gillenip ýören şolar gözlemeýärmi diýär. Şolar gözleýärler ýöne perde Merdan Muhammed Interpol'un alyp barýan işi ýaly bir cinayet eden ok, ýani bir narkobarona bir baglanşykly bir nemesi ýok, ýa bolmasa döwlet derejesinde oğurluk eden bir nemesi ýok. Merdan Muhammedowyň aýdan nemesi diňe
Gaş Türkmenistan'ın häzirki jenayetkar hökümetini ýazygarýar. Şonuň esasynda da käbir şahsiýetler maňa paýyş tüzýidi ýa plan bir zat diýdi diýip şonuň esasynda diýen sözleriniň esasynda näme edýärler şikaýet edip olaram özlerim Interpol'a belgilenoklar. Yani arka tarafında görünmän duran adyna uzak geçen goşadyrnyň içindäki şahsiýetler kömegi bilen şolaryň üstü bilen Interpol'a berilýär. Doğru. Interpol Interpol ile kardeşim bol bir yankı yerli kadiyette çözülmeli işi milletara devletara derecesini çözmeye ana aydı otur yani saparahat yani yazdı diyeyim o diyor iki adamın yazan hersinin iki yazan ardından boş o yema qaralmağı alınan mesele de bolluğu tordu. Ondan ol yankı bir 2 yıl ozal berilipdir diýdi. O berilendir 2 yıl ozal. Näme bunu merdani 2 yıllap gözläp tapylmadı diýilen sonra merdan geýje bunu işläp oturan ýigit. Ol bir hepde bir gezek ya 2 gezek produkt alma köçä çykaýmady geýje bunu kompýuteryň başynda adamlar bilen geýje bunu gürleşip ýatýan malhur 4 saat 5 saat uykusyna alýandyr. Ol şeýle işeňir adam. Ol bir öz halkyna berilen ýigit. Onu her zat diýip çykdylar. Indi seredin men ştaýdan 100 urjak bolýan ýerim bar da bir ýanky opponentler bar. Aktivistler bilen bilelikdi. Ay ine merdan Türkmenistana işleýär. Ay ine merdan hökümete işleýär. Ay ol agent bolsa näme üçin onu tutýarlar onu? Türkmenistan'a işleyen bolsa näme üçin on Türkmenistan'ı mundan 2 ýyl ozar o ýa-da gyzyl kartoçka bilen ol gözlenýän iň bir howply jenayetkar hökmüne çykarypdyrlar. O Türkmenistan'ı ýaşanagyma 14 ýaşyndan beri. Türkmenistanyň içinde näme jenayet edipdir onu beýdip gözler ýaly. Bular samsyklygynyň çägi ýok. Ene. Şonu aýdym men şonu üçin aýdym Türkmenistan bir dälhana diýip. So başvuracağım kurban olu olsa diýmek düşünükli mesele. Şoň üçin bärde bir ýanky bular biraz diýişine etgaly da tutulup ýygnalan öz satan adamlar bar ýanky bir aňyrda Azat Kepkan Moskwada ýygnatdyranyň kimdigini bilýär. Ol ýanky Moskwada studentlaryň ýemesi pulu zady ýok diýip plakat asyp çykan ýigidin kimiň nädip uğradyny bilýär. Gylýjowym kimiň ýazyp uğradyny bilýär. Ondan bir Farhadyň kimiň üstülen ýogadylan bizde öz maglumatymyz bar ýöne biz atlan hemmejini ine ýurda baramyzda şulary tutduran şulary tutmagy buyruk bererler ýa şular işine gatnaşan adamlar bardyr. Şem olur hökmen aýdyr janyny halas etjek bir. Ondan bir bugun oýnap beren goşadyrnyň içinde aktyorlar hemme güne senin boýnuňda düşer. Şular adamlaryň ýygnalmagyny men şonu aýdym. Men hiç bir adamın karşısına da değil. Mesela bilmem gollowun berjekler. Sebep bilmeli ilk baştan anygyna yetmeli, faktları eline almalı. Ine sondan soň biz ondan suda çykar. Faktlar nerede var? Ýurdun içinde var. Şumalar mehmede işläp oturarlar var. İçhanada işläp oturarlar var. Şular hemmece jogapkardyr. Bilbil ýaly saýrarsyňyz. Can süýjüdir, size gerekdir can. Maşgalaňyz, çağlaňyz halas etjek bolsaňyz tan soýnap aýdarsyňyz. Kime haçan, kimiň üstü bilen näil buyruk berdiňiz, näil pul төлediňiz. Kim näme iş etdi, kim jenayet etdi. Geçek ýeriňiz ýok. Onun üçin şol hiniňize bakynda uğla berin, 40 günüňizde belkonuna namaz galandyr. Görüp wagt görkezdir. Fakt dediň şu ýerde illeşme soratdyr. Harmuradagy bular arkiwlaryň açylmasyndan gaty gorkýarlar gerek diýip. Hawa ana ýa-da näme bir maksat Sapar Muradow 4 ýyl mundan ozal 20-nji ýylda bir çykyşyny aýtdy. Maňa bizde o illüstrasiýada garşy, arkiwlaryň açylmagyna da garşy. Sebäp bilýärler. Maňa da aýtdy ony.
O yoksa da seret söhbet. Şular görýän döwlet gurjak adamlar ya döwlet adamsy boljak adamlar ilkinji nowatda şo noksalyklary ortadan aýrmaly, aňyrdan dowam edip gelýän zat. Eger aýdaýly bir yüreğinde bir baş var bolsa ya yara var bolsa şonu kesip ayırmasan yürek işlemeye ya düzelmeyedi. Şimdi şular şu baş ya yara halkımızın tenine ornaşan. Ona 70 yıl sonra mene 33 yıl. 100 yıldan geçen yaranı biz kesip ayırmasak kövlap. Yani ortalara hirurgiskin putyom diye da yani bir hirurglan pıçağı bilen. Onu yine de çok keselli. Şonu ayırmak için bize hükmen lüstrası gerek. Şonu ayırmak için bize arşivler kaldırmalı. Bunlar fikir ediyor. Ay Niyaz arşivler yaptırdı, yok ettirdi. Yok. Yok. Gerek adamlar o arşivi öz devrinde kopyasını alıp gizli koydular. Dağlarda mı, düzlerde mi, yenen bir yerlerde mi? Ne için ettiler? Öz gelecek nesillerinin canını halas etmek için. Ya şolun önünü özünü aklamak için, halkın önünü de. Mene karşı durup bilmedim. Edebilen işim yok. Yani bar edebilenim. Yine şu cinayetkarların adlarını, eden işlerini arşivden alıp kopya edip kara çıkarıp koydum. Bolu tordu. Önemli ol Niyaz'ın ejesinin eden işler vardı. Bize nem asmanın gelip koşana o haberler. Oğlum sol arşivden getirilen haberler. Kimin haçan agent bolorluğuna çelli sonra ödün appazisi dip atlanıp berilir. Kartotekasına çelli geldi. Bizde bara uzatlar. Yönelmenin şu kartotekası şu nazır gorkazan bilir. Ne emetecek benim şu taydını Avrupa'da. Nira çağırıp nirde cevap çektirmer. Şveçen hükmüne duyulacak mı Avrupa parlamenti? Olur maydır o etsi Türkmenistan'ın içine diptir. Ya etse Türkmen halkının karşısına diptir. Barın yurdunuz azad edin. Yani şu tayda kanun devleti kurumdu. Çağırın biz orada. Cevabını versin yani. Eğer de gelip şu içinde şu devletin içine bir zat eden malsalı. Onu koy özler bir tayda çeker şu devletin kanunu esasını. Şey diye baydiyalı bize. Onun için yurttaşlar siz pikir etmen, bular bilinmeye ya edilen işi görünen, hemmesi zat yazgıda mi ikimiz, kulluğumuz işler batıyor. Şu mi ikini ayet geçer tapar neme halmara daga bu mi ikide gatken maglumat bardır. Bular nereden gelip çıkanlar, kimler şuların yüpünün uç kimlerin elinde duranlığı, kimler şuları kuruyda oturanlığı, pul nereden gelýänlikleri. Sonra o derne kaçıp gören var, Dubai'den gelip Türkiye, Dubai'den barıp, o taydan derne kaçıp sonra Amsterdam'da sığınmalıp görenler var. Sonra yeni beylekiler var. Hemmesinin nemeleri dur, arşivleri dur, suutnamalar neçeni dur. Yine häzir görkedelim bilen bolan o boyundan ona görkezdik da bel saparın. Mehkeme işlenliği şo mehkeme hyzmat etjekdi hakynda gol çeken şo bilen alalaşyp baglaşanlaryň suutnamalaryny görkezdik. O näme diýe gelýär tökmet atýaňyz diýe. Bulan hiç bir boyun almaýar. Şonuň üçin bulan arşivlerini täze Türkmenistana barar. O täze Türkmenistan prokuraturasyna ýetirer. Şolaryň soň gazyklanarlar. Kim haýsy döwletde ýaşaýan bolsa, ähli suutnamalar bilen bile arşivler gallarlar tek köp gelip otýar tägem. Kim kime işleýär. Tabi bularyň halmara da ekrana çykman ýüzüni gidläp görenlerim bar. Olaryň hem nemeler dur, arşivler dur, nereden gelip çykanlar hakynda. Olara da şu taýda neme berýär bar var, ekrana çyksaňyz hem çykmasaňyz hem täze Türkmenistana siz hem getiriljekdiňiz. Şonuň üçin çykyberin häzirden siz hem beýdip gorkup ýa çekinip neme edip görmän, gidilip görmän. Umyda hanım yazdyr. Umyda hanım düýün keç sakkal ýa keç sakkal hep şo näme diýenler. Çöpde sakkala diýenler. Rakyň. Düýün keç sakkal video çykarypdyr. Umyt bagşlaň illeşler biraz geç gelip biler ekrana näme diýen soraglar çykarýan. Näme işleýär internetinde problemi var. Ötünç soraýan. Video çykarypdyr. Umyt hakynda aýdyp geçdi. Näme üçin oturumy doldy, ýöne 6-7 aýdan çykyp geldi. Tama uğratmadylar diýip sonra indi menden sana sonra keç sakkal diýipdir. Ol buralar soraglar Radin berek gelýär ýöne üstüne durup geçeli. Buňam elbetde bular özlerini bastyryp tutturup soňraň propagandasyny etip berler. Ýani o bize gereklidir. Ýöne umydym. Umyt gidip gelmedi Türkmenistana şoň üçin ýygyna çykdy.
Ýöregem Türkmenistana gidip gelen orada gidip bilerdi. O gitgeci şey diýip aýdaýyn. Ya o ýerde umydy nemetjek adam ýokdur. Sultan 3-4 ay ýasyp çykdy, onuň näme üçin tama uğratmadylar diýen. O da dogry. Ay, eme her bir adam öz eden jenaýaty üçin jogap bermeli bolur. Bula pikir edýär, şu diktatury, şol jenaýatkar özüň hökümet diýip atlanýan jenaýatkar topar ömürlük bormuka diýen. Görýän, ozal niýe yapdy? Soň ol lellime geçdi, lellimden oğluna geçdi, soň aktygy geljek, bizim öler gider kim bular öz baýlygyna, öz ýurduna eýil etmeýän halk bizim adymyzdan tutmaz diýen arkaýlyk bilen bir adam satyp berýär. Men pikir edýän, menem bu dünýede az ýaşamakdy. Jenaýatyň iň agyry adam satyp pul gazanmak. Biriniň göz ýaşynyň hasabyna baýlyk toplamak. Birinin kanını döküp özüne durmuş olmak. Acayip mi, näme mi, köşk mi? Yani şol ne de ötüyor. Bizim bulan burnunun iyikliğini getirir. Kanun var. Eğer şol kanuna tabyn bermejeklerim bolsa bizim iki kulluğumuz var. Men onu elmidamaydyk gelýär. Yani tribunal karar çıkarandan soň ana ýemän İsrail'in Mossad'ı işläp berýär dünýäň dürli küncünü. Jenaýat ederleri yerine cezalanyp gaýdýar. Näme üçin biz etmeliler? Näme üçin biz halkyň ýa-ni beýgunagany bagyşlamaly bulary, bu jellatlary bolmaz. Bolmaz. Onun üçin gatar kyn bolsunlar. Entek ady tutuljak adamlarkan iş enne şu mahal ne görýän ýuwaş-ýuwaş kelebiň uju çöslenip başlady da. Men pikir edýärdim, dile getirdim de hajyfly bardy, meňe sorak berdim. Men onuň jogap bermesem bir hili şutaýdy, ýa-ni gömürtük gurrun edýän ýaly boljak da halkyň öňünde. Ýöne men bar zatdan uğralyp aýdýan. Men şu materiallary ýurda baramyzda telewizionga çykyp halkyň öňünde ene eden işler, ene kagazlar. Ene halk siz aýdyn. Ene eliňizde knişkalaňyz bar, çüýräp ýatan. 33 ýyllar puluňyzy alyp bilmän özber kassady. Kim şular gaýtarmady? Kim şular bardy Allah etmeli? Ene şulady. Ana şulady. Jogap berin halkyň öňünde. 4 milyona yeter yetmez halkymız var şudur. Şu günlükün 3 milyonum ýok. Yalan sözleýär. Kim 5 milyon, 6 milyon ýan bolsa, ynanma. Halk ýok. Gyrıp gotordup barýar bula türkmeni. Şoň üçin jogap şondan sorulmaly. Näme üçin açlyk başlandy Türkmenistan? Ol rejim ya ol SSR ýykylany bilen halkymyzyň gurby bar da ozul şol ogulaýarlaryň, gyýy çykararyň, maşinalaryň jaý guraryň o özber bankda goýulan pullary bar halkyň. Halkymyz keçen aşagyny saklamaz, şo ýyllar 3% üstüne galýa bir ýylda diýip bankda goýardylar. Onu boykot etdiler asoňundan. Awa. Ne bolýan zatlar? Sen halkyň onu bergin ýokmy? O Staliniň döwrüne uruş gutarandan soň halkdan zayom diýmem qarz. Halkdan biz döwlete dikelçek qarz pul beriň diýip halkyň şol işlän aýlyklaryny lükgeligine geçip oň ornuna şular ýaly bir kitapça, jurnal ýaly uzun bilet ýaly zayom bar. 100 manat rubl, 500 rubl, 3 rubl ay qarz kän şo öýmede şular ýaly petdesi bardy. Ol ejende adam näçelap işlän aýlyk puly hany şol zayom puluny gitdi SSR'de keltmäge. Ýygyna ýeke köpük alýarlarmy? Ýok. Ine galynjasyna mana niýat agzyndan kaky barlar berkin işte puluny. Ýene de ay atamy döllü sen gowdun diýip dady periýat edip otururlar we men gaýran galýan. Bulardan beýniň ýoklugyna. Bir oturuň soran görün. Näme üçin en atalaňyz dermansyz şular ýaly bu durmuşdan gözüne açyp gitdiler. Haýsy türkmeniň pensioner arkaýyn çykyp Ýewropa syýahat etdi ýa keşfetdi, ýurt çökdi. Aýdyn barmy? Ýok, näme üçin şu döwletden pensionerler dünýäni ters aýlanyp berer, bir galan ömrüni bir dünýäni göreldi, işledik bolundy. Hani türkmen 60'a yetmän gömülüp ýatyr biziň halkymyz. Ene biz şu zatlardan uğralmaly, ýa şu zatlara namys etmeli. O haramzadalyk bolsa ýa ip gemirip ýaty. Nirde näme köş guralaryna çelip çykarar. Gitjek yerleri ýok.
Dur hafa alma dur halma da. Hafa Awa. benim kişlep tu. Awa. Kişlep vardı. Niyazın oğlu, qyzy, ayaly, aktıkları, ol nirelerde näme biznes ýöredip ýygna bersin. Bizim Germaniýadan talap eder. Deutsche Bank'ın kekirdigine meni barar. O şol 93-nji ýylda goýulan ýa 92-nji ýylda goýulan pul meni 30 ýyldan geçdi. 32 ýyl. 32 ýylda näçe prosent menip dursa 3 milliard, belki ýa 6 milliard bolur ýa 7 milliard. Şo pulu şuun kun garrylary, maýyplary, çağalary ýa mektepleri, sadyklary harçlanany bolmanurmy? Hiç bolmany şo 3 milliard galan çykarylan 15 milliardy nire ýok etdiler. Näme üçin? Oraz bilen Hajyp jogap beren akly. Esasy jogap bermeli adamlar. Ol mümkün edip soran mı? Aydan mı? Ay deputatlar yani bir kanun sayladılar Niýazow diýip. Ol prezident bolma haky ýok dedi. Men ýaşagyk düşünürip aýtdym şo kümsüklige salýada. Şol döwür SSR'ın çagyny Gorbaçowdan soňra birinji prezidenti saylan halk Türkmenistanyň halky. Onu biz Niýazow höwes edip saýlamda. Biz onu şol Gorbaçowa garşylyklaýan näme üçin SSR'ın prezidenti barda Türkmenliň prezidenti bolmaly däl niýet bilen etdi onu. Parlamentin içinde näçe adam bilen gürleşip çykdyk. Senem goý kandidaturan, senem goýdy. Birem etmedi. Oňa geldi şo gürrümleri halka çıkaran deputat Halmurat Söyün akarım. Kim men boljak diýdi men şo kandidaturasyny gorlamadım. Aýsyrlar, bara men eden çykyşlar. Dura ol arhivde ýokary söwledim. Ol Niýaz ýokary söwledi başlyklaryndan aýrylyp ornuna ol ýa-ni näme Murat Başlar Muradowy nazar diýen. Tähet nepes Muradowy bellerini utanmany diýär. Ine olam ogry bilen ogry diýär. İki tane rektörü hödürleýär. Ulan haýsy bir ýer goýur ha edip bolýar. Men ikisinem ýok etmeliydim. Doğru däleken ýöne. Ha? Ýöne doğru däleken ýöne. Yo, gülüp o körsüde oturup öňürenip durup bular kommunistler bir-birine şo başagyp öňüne titrap durma. Men näme kommuniste bagly ýerim mami. Men saýlasa halk saýlady. Ana şonu şo taýda saýladylar, şo taýda iki adam karşı ses veripdir. İki adamım saklanıpdır. Onun men şo taýlany diýip ay uluzar göpürdi edip muňa el çarpdylar, elim alırdım tribuna. O döwür hezildi. Sen agzyny yumjak adam ýok. Baryp çykdym o sahat nepes diýdim şo karşı ses vereniň biri men idim. Olam bir gezek çydamakdy şo. Şä deşilýän şo bülteniň üstüne çyldym diýip. Sen manasy adam däl. Yani evim tribundan düşüp gittim. Ondan sonra näme bolu men söýmelimi? Ýa syýlamalimy? Gözüni okup bolsa atjaklar. Etdilerim şonu. Ana başlatyp bar näme üçin şo oturdular şo dalyň içindäki deputatlar. Halk sorasyn şo döwür özleriniň saýlan deputatyny. Şo döwür mümkinçilik bar da saýlama. Gorbaçow şo mümkinçilik berdi. Kimi saýlasaňyz saýlandy. Näme üçin şonu halk etmedi? Bar şo halka ýykdyn eden adamlaryň sanyny bir barmagyň bir eliň barmagyndan känel. Ýene de şo gapdanyny sorar o gerek wagty gollaw berip häsini ýetirip oturan ýene 5 tane adam badyr ýa ýokdur. Bularym 175 deputat. Hemmesem Niýaz elin şeýsemesi göpürdi. Elin alyr ýaly. Şolar ýaly samsyklar şo döwürde men şonu bildim. We kommunistlaryň kimdigini, bir hökümet diýilýäniň kimdigini, bir biler ýa saparaga öňüne garst kasumly boynu garstukly keller şläpaly biler ýazyjy şahir diýip o daşyndan kitaplaryny görüp okuwup berilimi. Hemmesi bular yani gulakene şo pulu hyzmat edip berer. Wezipe hyzmat edip berer. Halk geregine ýok oğlum. Aslynda diýibini. Ya. Bolly. Ine şo durmuşy gördüm men 90-njy ýyllarda baram. Düşünipli Halmurada. Ekrana soru getirdim. Halmurada Murat Kurbanow bilen duýaçy ýaýyn açdylar. Şonda toprak halka bermeli diýer öňüne de ýatyrdylar bular diýär. Biraz sinir nemidir geçeyin şu
İyileşler, bular özlerine de aýtjak bunu. Özlerim dinleýänler ya dinlemeýän bolsalar yetirsinler. Pikir uğurlamak kadaganlar. Şey diýip aýdyn, yani pikir uğurlamak kadaganlar bunu aýtjak bolsaň ýöň näme işlediň hakykatdan. Biz yer suw reformasyny geçirmeli diýip saparaýan ideologiýasy bunu öňden bäri etjek bolup Türkmenistan işläp beren wagtyndan edilmeli işler diýeni etdirtmändirler we häzir hem şonu allap gezip otur, şonu geçirmeden täze Türkmenistany näçe gursaň bolanok diýip. Aňry tigle alyp gidip bolanok diýip. Yani haýyş ideýa uğurlamagyň özüň bir nemedir. Uğurlugy ýerýänler. Şonuň üçin bu ideýany kiminkidigini öňünden aýdyp geçiň. Aýtmakaňyz, bir sözler aýtmakaňyz. Bunu öňden bäri aýdylyp gelýän neme? Gysgaça şeýle başga küçük senamlaryň sesi uğurlanır çary buna ýazypdyr. Böyle getipdir da men şu taýdan ýöne okap geçeýin. Sultan Taganowa tutulan ejesine jaň etdim diýe, ejesine jaň edenden soň kömek gerek bilip jaň etdim muny ýok Kurban alfamyz edýär diýdi kömek diýe. O şeýledir. Orhan. Olar nemede bar ana merdan kömet özüm baran nemen ýany Taganowa ýany başda aýdyp geçdim Taganowa ýanyna baran kömek gerek bilip şo wagt Taganowa advokat bolup işläp ýöreni. Taganowaň adwokatynyň ady oňam ady Merdan eken. O Merdan ile bir kişi bir çağırýar ýa gelipdirse sorap diýse olam adwokatym gelimi diýip ýanyna çağırtdylar ony. Görse Merdan Muhammedow bolup çykýar. O näme kömek bardy? Kömek gerek bolsa kömek etjek diýip aýdanda ýok siziň kömegiňiz gerek gal diýip aýdypdyr da şo wagt Merdan Muhammedow kimine. Şeýlerek Bärde soraw beren bolsa Nur hanymy aýdyn birinciden sag bol Taňry alkasyn kardeşim şu Merdaly meselede ene ýaly bolup durdum Merdany ýa-da bajy ýaly bolup durdum eten kömekliň toýunda gaýsyn gece gündüz alada oturan adam bir sensin onun kardeşleriň öňüne aýdýan ýurtdaşlaryň öňüne sag bol on soňam ol bu durumsuz adam. Niýeti kime kömek gerek bolsa ilkinji bolup ılgaýarlaryň biri ýalgap gelen adamlaryň birine bizim kardeşime Nurhan şu sen diýdiň de şol Dur Sultan şey diýip aýdyn Dur Sultanyň meselesinde jaň edip pul kömegini teklip edenim men dolanýan Nurhanymdyr. Hem adama şu neçeledik geldi motor. Ondan ol atkad etmen men onçosun bilemek ýöne kemin yani sapara şol maslahat etdik. Şu taýda sorap çykdy da Dur Sultany ýa-ni kömek etmeli adwokatym ýokmuş ýa tutulgy ýatyzat diýensen biz ýoksam gatnaşymyz ýok hiç bir hil. Bar bil eger gerek bolsa biziň elimizden näme gelýän bolsa edeldik. Ol öz aramyzyň gurun biz onu halka da çykarym da şunu aýtmaly bolýar. Kimine gitdi şo ta. Netijesine sen aýdyp berdin. Bolugy tordy şodur ol Dur Sultan barmy ýokmy kim bilen näme işläp maňa ha bildirýän zat ýok eýan belli boldy da ýelewser adamlar eýan özüni aýan edýär da olar üçin soň ahyr soňy mana özüni karmuşka tapandyr da ümitlendirýän bolsa enne serat muňa mana gurap maçyna gaýran Türkiýede insan hukuklaryny goraýjy guraman müdirmiş. Onu hukukyň işi gaýdypdyr. Halmada ütküçük soraw ýok. Şu ýerde gaty uzaltman jemläp milyar sefirmedi. Wagt boluşdymy? Bolşan bolsa aýdyrna. Onu men ýurtdaşlar bir söz aýdyn, orsat bersen, ýurtdaşlar, kardeşler, hakykatdan mene şu ýagdaýa bolup geçdi.
inni iş kanunu ve kadiyete bağlı Türkiye hükümetine, devletine görür. Olur nahili kanunu hürmet koyuşuna. Bize adalet gerek. Bize dine hakikat gerek. Koy bolsun hani şu sapara gaytti şu berilen 4 ardağın esassızlığından suud edildi diye. Onu sülçe denir. O prokuraturanın işler onun tek suudu var maka. Esas bolsa suuda geçiriliyor da iş. Esas olmasa ne edip onu suuda verseler. O tayda olum yazan ardasının esası yok. Şunun için hani şular reali yağday bolup dur. Yani önümüzde birinci gün erti iş hepdesi başlanıyor. Bizim hemen 100 tutan devletlerimiz, halkara kuramalarımız yazıp başlattırlar. Biz bilen gepleşige girmekçi. İşler o her bir adam öz yerine men planda dedi edip tayda hasabat beri oturmayın. Her bir adam öz etmeli işini edip otur. Kim halkara kuramalar bilen haberleşip dur. Kim hana şu saytta haberler tayyarlap otur. Hemmecinin ağrımı desen ulu kiçi tapağı diyor. Hemmemiz biz oraya geleceğimizin hatirasını işlep otur. Sağ olun. Ahli halat ediş komitetinin ağzarları yurdun içindeki daşınaklar dinlep oturarlar. Hiç ruhtan düşman. Bu görüştür. Aydiyana bir büdüretçegem, taydırcegem tapılar, o olmasa onunla ılgap yetemele barmalı yerimi. Onun için bu görüştür yurttaşlar. Yetkili yerem madır, yetkisiz yerem madır. Bu zatları boynumuza alansan şu yollardadır. Etçek size haysımam sol, arzuğum sol. Näme bolup geçýän bolsa yurdun içinde daşyna hana telefonları işläp dur, täze telefonlaryň goýulypdyr. Ýazyn, uğradyň, surata düşürün, görkezin. Ene şu taýda halkymyzyň jebisleşini. Olar basyş görkezýän bolsa bizim jebisleşmäň nussasyny görkezmer. Şolan bolup dur. Men bir pikir etmedim. Bir günde şeydip şunça adam mene keminen şey diýen bolsalar menem ýüzüm açyp çykyş etjek bize ursat bir hal muradagy diýip. Şeň bir minutda spontan gelinen netije däl şu zatlara jany ýanyp bir öz ýollaşyny ýaka goýmajak bolup mene biregine arkadaşlaryny görkezýän adamyň hereketi şu. Sağ olun, öğren minnettar. Şu edip oturan işiniz yeterli. Qalın zada menne merdan gelenine özü bilen geçiret bu gururun deşli. Yani bu gururun dine başlangıcı ona maydayn. Bir karşıdaş tarafım dek yatmaz. Ellen gelse yenem bir boksu çıratacak var. Ventilatörün önüne bok okluyorlar da ondan sıçrak gidiyor. Kime ne varsa şu olsun İsa gelir diye de. Olan oyuna oturanı soyuyor. Haber yok. Elinin boktan başarayan işleri yok da. 30 yılın kavrak vakit bär suud edip geliyor. Sağ olun. Dinleyiniz için veren ruhu kömüňiz üçin edip oturan raýdaşlygyňyz üçin hemmeňize minnettar. Sağlykda görüşelim. Indi kefirlere çykarsam bu gurrun dowam etdirer. Näçe maglumat köp geldigçe şonça da biz siz bilen habarlaşyp durar. Gijaňyz bolsun. Sapara ýazdyr suuda aklady halmara daga diýär. Kimini 4 sapar suuda girdi. Suuda aklatdyr. Ana. Hani 4'süne kiminen bakydına suud karar çykardy diýär. Mana gördüňmi? Ýa. Ýema adalatly garayan ýa hukuk nukdaý nazardan garalýan ýa çemeleşleýän döwletlerde bolmalysy şo. Bizde kanun işlänek, kanun ýok, konstitusiýa ýok, hökümet ýok, döwlet ýok, parlament ýok, işleyen yeke ministerlik yok. Ondan näme halkymyz bil baglap nirde adalatyny gözlemeli ýa çözgüdini. Yok da. Bar döwletde ine bar. Ýene berseler. Sakally gezip ödüp berdiler beýle. Keminämizsin. Özlerine utançdarmy? Nädip halkyň öňüne çykjak gaýdy. Şu arda ýazarlar, goşulan arkasynda durarlar. İşiniz bitdinmi? Yok, köp saatlyň üstadçylmaly halmara da bir bolýan. Men indiki çykışlaryň berine ana şol Helsinki fond barada
kabul edilen adamdan geçiren yığınağın kol çakan adamdan adı var. Cevap vermeli var. O ikisi öldü diyen ben ikisi değilim. Cevap versinler. Şol ikinin birim ben. Bana cevap versinler. Ne için şeyle oldu? Yok, bular soragdan şu wagtky jinayatkar hökümetin soragdan gaçyny ýalyp bularam soragdan gaçynýanlar. Soragy çekilip diýenlerler bilen hiç ýere. Jogap berilmediler. Oğlan çağa kalk uruşurduk da goňşular bilen çağalar bilen näme dawa onun karşıdaşına argument tapmasa bir paýsadaydylar da. Bulan kamşol. Bulan o diýmäge söz tapmasa paýşa diýenler bolup turdy. Ýöne paýşa ýokdy diýip ne ýüzüne diýerkäler. Bular bir kara ýokçak adama diýilse ýaşyda. Biz ýaşy çene baran adam diýen biler iki diýäsem onu. Bizi suwda bersin. Saparak kim ýok diýmedi. Ya hana denarlamy da aýdyp otur käbir ýerine kommentlarda. Zaniyanyň gurrun ol. Olu keypine diýene o sözler. Ya halkymyzy kemsitjek bolup aýdylan ýeke ýerde çykyş ýokdur. Şonu bek bellen adam. Diňe hemmejik zat şol ýurtda bolup geçýän zatlary janynyň ýanlanjyny diýilýän sözler ýa edilýän hereketlerdir. Sag bolun, men uzağa çekip oturmam. Orada ştaý zümlen sag bolun vatandaşlar.